Assalamu alaikum hormatly elleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 1-nji marty Azat Türkmen kanalymyzyň nobatda gepleşigi. Bugün biz şol Eýranyň asmanyndan ýagýan demokratiýalar barada gurrun etmekçi bolýas. Demokratik Amerika bilen demokratik Izrail demokratiýa ýetmeýän Eýrana demokratiýasyny ýetirmek üçin asmandan bomba görünüşünde demokratiya agdıryalar diýerler-de. Onu da heşelle kakyanlar gat köp. Yani bizim vatandaşlarımızın içinde de heşelle kakyanlar var. Ana demokratiya İran'ın üstünden bize de netip etsin, bize de netip etsin. Şon ýaly demokratiya ýagmaklyk diýip dile edip oturanlar var. Demokratiya diýilýän da şey dip asmandan bomba görünüşünde ýagmalymka ýa başgarak görünüşünde gelmelimka. Siz näme pikir edýäňiz adamlar? Şey dip asmandan demokratiýa ýagdyrylsa bomba görünüşünde demokratiýa gelýärmi? Tiýillikde. Ya başgaçarak görünüşde gelmelimi? Ne has çynna kaýrak aýtsak ne mäni kinaýaly sözleri bir gyra goýup ine düň şenbe güni ýerden Eýran bilen bagşlan Izrail bilen Amerika Eýranyň üstüne bomba ýagdyryp başladylar. Jemi ulanlan harby uçurlaryň sany 200 denem gowrak diýip hasaplanýar. Izrail bilen Amerikan ulanan uçurlarynyň sany. Uçurlarym näme diýär? Eýranyň serhetlerine gololýar, hatda Eýranyň içine de arlaşýar da belli nokortlary raket oklaryny atýarlar howadan. Ondan ol raketa atylýan raket oklarym elbette bir nişana öz alyan nişanlaryna diýse boljak. Ol nişanlarym näil nişanlar entek belli däl ýöne. Onuň öz aýdyşy goýunça olar şol demokratiýa päsel berýän ýa-da Izrail'in üstüne ýa-da Amerikan üstüne howpa bolmagyna sebäp bolýan belli şahslara garşy gönükdirilen ýerlerde. Ýöne bir hili geň tarapy ol birden başga sagatlarda eýýäm birden çağalan bölümine sebäp boldular da. Ona ýaly şolar ýaly ösen tehnikaly bolup, ösen harby enjamly bolup, olar näýli mektep bilen döwlet idarasynyň tapagyna düşünmän edýärlermi şonu ýa düşünüp aňyrsyna geçir edýärlermi? Birinji sagatlarda düň şenbe güni atylan raket oklarynyň bir näçesi gelip Eýranyň gün ortasyna gaýyzlan, görgüli gaýyjagaşlan okuyan mektebini yumurdy. Näşene şuň soňkalyň maglumaty görä 150 goly adam öldü diýär. Öden BBC ýa-da Britaniýanyň BBC habar agentligi ýazýar, onyň şu taýda çağı öldü diýen ok ýazanlaryna da. At least 148 people have died after reported strike hit a school in southern Iran according to Iranian officials. İçinde şu 148 göre adam öldür adamdan niye şolaň içinde çağa var adam diýen ok daray. Şunyaňmy? Şu mektebiň üstünden ýagan bolsa, o taýym gaýylan okuyan mektebi bolsa, içinde çağa bolmalydyr şeýlem öňü bilen. Elbette bolup biler, beş-on tane muallim zat işgär bolup biler. Ýöne esasy bilýän çağa şu taýda okuyan onuň tekstini şoň içinde çağa diýen söýdem ulananlar. Näme üçin? Ine habar agentliginiň umumyň propagandistik habar agentliginiň taktikasy şolar ýalandan ibaret. Yumorlap görkezmek. Ine ýani Palestinada Gaza sektorunda Izrail ýygyna bombalap näçe nemeler, çağalar, aýallar öldürýär. Onuň şu taýda da başarsalar yumorlap görkezjek bolýarlar da. Emma Izrail'in çekýän ýetgilerine gerek geldi. 2023-nji ýylyň 7-nji oktyabr wakasy diýilýär, hüjüm edilenle. Ödem görünüp dur, ben öňkü gepleşiklerimde de aýtdym da, şoň Izrail'in öýde şoň ýörüýte gurnamadyk bolsa, ýörüýte ýogul bermedik bolsa boljak däldip da. Şondan 1000den gowrak adam öldü diýär-de, köplen şo gün otaryň habar şeşmelerini maglumatyn seýredýän şo barada görün. Esasy aksent berýän zady, basym berýän zady, aýallar hem çağalar diýär, şo öldürilenden agla basy diýär.
Emma bäerde mektebiň üstünden Izraýlyň bombasy gelip ýa mektep ýumrulyp ölse-de şo taýda çağalar adamlar öldü diýmeli, çağa teden ulanmaly. Şuna mene propagandaň bir görnüşi şu tehnologiýasy şu. Adamdan beýnisini ýuwmakda ýa adamyň beýnisinde esas şo propaganda ulandy näme galýa? Haýsy sözü, haýsy näme düşünje basym bersen, aksent bersen şo gali. Aýdal Izraýilden Amerikan duşmanlary hüjüm etse, Izraýile Amerika garşy. Aýdal bir giden kämillik ýaşyna ýeten adamlaryň içinde bir aýdal 100 tane adamyň içinden bir 5 tane şahy bolsa-da, öňe bilen şoňa aksent bererler. Berli adam men diýjek bolýandan. Ondan adamyň beýnisinde näme galýa? Ýa şulara hüjüm edenler wagşylar. Şular çağa diýmen aýallyman, park goýman şey dip, ine bir giden çağalar garap oturýar eken. Näme? Bolmasa ölünden agla we taýdal eskerler diýerler. Emma tersine bolan göz okundan bir gün adamlar ölse, çağalar ölse, aýallar ölse, o näme edip görkezmeli? Birinciden aýur tötäňleýin bir bolan zatlaý bir bilkatlaýyn, bular ýaly edilmeli diýen dady, diýen ýaly düşünjäni öğretmeli. Ikinciden hem şeklen ýetdiler näme? O adam ölüpdir tötäňlikde, adamlar ölüpdir. Adamlar ölüpdir, çağı çugo diýmeli. Şo tehnologiýa birazjyk hem ünsüňiz çekjek bolýan. Şu gaty inşaat bir tehnologiýa öýle bir. Bir de adatlyk radiosunda döwür diýerler. Belli bir derejede şo zatlary ýa-da da. Inni in esasy häzir İslam dünýäsinde gahargada bir özükdiren zatlaryň birim şol şaýlaň ruhany lideri Ayetullah Hameneýiň ölmegi boldy. Şo barada maglumata mena Eýranyň resmi telewizionyasy hem tasdiklady şu gün. Ne şo barada edilen çykyşlaryň birin men ýa dinledim. İnglisçe terjime edilip berilen. Üstesine Eýranyň öz habar agentlikleri diňe bir Hameneýiň däl, Hameneýden daşarym ýene de başga da ýokary derejeli döwlet işgärleriniň harby ýolbaşçylardan hem käbir adamlaryň ölendigini tasdikladiler ene şu gün. Kim ölüpdir? Şolar kim? Ine tasdiklanan resmi ýagdaýda tasdiklanan resmi ýagdaýda tasdiklanan ýokary derejeli adamlardan biri, şo ölendigi tasdiklanan adamlardan biri Eýranyň harby güýçleriniň ştabynyň başlygy. Abdulrahim Musavi. Ondan daşarym Eýranyň goranmak ministrliginiň Eýranyň goranmak ministrliginiň former Air Force commander odolku diye odolliya harby howa güýçleriniň ýolbaşçysy bolup işläpdi şo diye. Şo näme baştabyň başlygynyň komandantlygynyň orunbasary Aziz Nasirzada ölüpdir. Ine bir Hameneýden daşary ölen ýokary näme Çinli harbylar. Ondan daşaram ýene öleniň içinde Eýranyň ýa-ni sakçylar gwardiýasy ýa Islamy ýa-ni Eýranyň rewolýusiýon gwardiýasynyň başlygy Muhammed Pakpur olam öldürilipdir. Ali Hameneýi bilen birlikde. Olam näme ýagdaýda bolup geçýär? Bular bir ýerge jemlenipdir şu taýdak maglumata görä. Goranmak geňeşi diýip bir zat da bularda. Şu goranmak geňeşiniň ýygynyna nowatdak berip. Elbetde olar bar, men pikirimçe adaty üşen ýerlerini üşendendirler. Täze şular ýaly howpawan turka. Howpsuzlyk şäherlerini belki göründirler diýip pikir edýän. Olar belki hatta bunkerlere girip aşakda bir ýeriň aşagyna bir ýerdemine diýen ýaly geçiren bolmaklary mümkin. Täze soňky wagtlar şular ýaly dartynlyk üşen turka. Olar odolky üşen ýerlerini üşendendirler diýip men pikir edýän. Şoňa garamazdan diýmek Eýranyň içinden razvedka maglumatlary el ýeterli bolup durýan Izraýilde, Amerikada. Demek şolar bilipdir şolaryň ýerde üşende edil üşen wagtlara monna şo taýp raket oklaryny atyp adamdan 4 sany ýokary derejeli. Olaň 3 täne harby bolýar, birim
Döwletiň ruhy lideri. Tutuş şaý äleminiň bolýan, şaý dünýäsiniň ruhy lideri bolýan. Awa inni buňa da bulam gahar gada öjükdirdi, tutuş musulman äleminiň, musulman dünýäsinde, şaýlaň içinde de, sünnüýleň içinde de. Şo wakaň ýany bilenem minha şu gün beýle kör Ayetullah ol diňe Hameneý Ayetullah däl, Ayetullah ol bir şaýlaň ruhy çyny ýal bir zadon. Bu bir derece, berilýän derece da. Şo şaýlaň, Eýrandaky şaýlaň ýene bir ayetullarynyň biri Makarem Şiradi diýen Ayetullah şunu fetva elan etdi. Fetva elan etdi, cihad elan etdi. Amerikan Birleşik Ştatlaryna garşy hem Izrail'e garşy. Mukaddes urşo galkynyň musulmanlary diýip musulmanlara ýüzlendi. Mine buň çykyşynyň ýany bilenem. Käbir ýurtlarda şaýlaň elbetde bar ýurtlarynda men pikirimçe etatan şaýlar bolmagy mümkin. Inha Pakistanyň Karachi şäherinde Amerikan konsullugynyň howlusyna kürsäk girdiler. Gorowçularyň garşylygyna garamazdan hemem şoň jaýyny konsullugyň şol binasyny ýykyp benjip ýankym ýumurwa bolanok bu binasyny ýöne şol bir döger ýalda at bolsa gapysyny penjiretini şular ýa nemetdiler. Ha adam derwedesini hem açdylar. Açyk girdiler. Bolmasa şu taýda gorowçularyň bar eken şu hüjümde şu dawud edişlikde adamdan 9 adamyň ölenini gaýdylýar, 10 adamyň ýaralananyny gaýdylýar. Ýani gorowçular ok atdylar. Emma şoňa garamazdan gahar gadaba minen Pakistanly musulmanlar bu Karachi şäherindäki Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konsullugynyň territoriýasyna girip şunu ýaly ýykan ýumrançylyk öretdiler. Şoňa protest bildirip. Bulana Pakistanda bolan waka onuň Iragyň paýtagy Bagdatda dene şular ýaly hüjüm boldy. Şol Amerikan Birleşik Ştatlarynyň ilçhanasynyň ýerleşýän ýerine girmek üçin. O taýda ýöne gaty uly haýat bar. O diňe Amerikan Birleşik Ştatlarynyň konsullugy ilçhanasy ýerleşen o taýda ýaşyl zona diýip bir zat bar. Şo ýaşyl zona diýilen ýer aýratyn gorulýan ýer Bagdatda. O taýda da şo Gunwataryň ähli ilçhanalar diýilen ýaly şol ýaşyl zona diýilen ýerde ýerleşýär da. Ýaşyl zona diýen näme üçin atlandyrýarlar? Şo taý hupsuz diýen many bermek üçin atlandyrýarlar ýaşyl zona diýip. Oňam da şu uly haýatly, oň içine girmek ansat däl. Oňam olam gaty gorulýar, berk gorulýar. Ol daşaryan ki Gunwataryň öz güýçler tarapyndan hem gorowçular tarapyndan gorulýar, Iragyň öz harby güýçler tarapyndan gorulýar. Şoň üçin bu protestçiler eden ýa-ni zabty eden hüjümi şowsuz tamamlandy, girip bilmediler. Ýöne şuňal gahar gadap döretdi bular. Şol ýaşyl zona diýilen nemede ýerde şoň töwereklerini. Ol aňyrda men düşünşime görä şu aňyrda derwede bar. Hatda traktoram getiripdirler protestçiler. Şu traktor bilen derweden dawud etjek bolýarlarmy näme? Bulam traktoram däl, ekskavator näme bir zat öýle. Umumyň ine bulam Bagdatda, ýani Iragyň paýtagynda bolup duran zat ýagdaý. Ondan inni hüjümlere geçdik. Esasy hüjüm edilen şäherler, haýsy şäherler boldy bu gelip. Ýadyňyzda bolsa geçen ýylyň Thompsonda da şunu ýaly hüjüm edildi. 10 günlük guruş diýip bir zat boldy Eýran bilen Izrailiň arasynda. O taýda Amerika goşulmady günden güni. Amerika soň özüniň 7 sany uçurup şol Izrailiň bombalap ýanky weýran edip bilmedik ýerlerini, ýani şol ýadro ýaraglaryny öndürilýän ýeridir. Şo taýdaky ýerdeminde ýeriň aşagyna öndürilýändir diýilýän nokatlary aýratyn Trump uçoru uradyp, har uçorlar uradyp. Şo taýdan bombalatdy, ol aýratyn boldy. Ýöne Izrail bilen Eýranyň arasynda bolup duran şo çaknyşy goşulmady edil şo wagt. Ýani 13-nji iýun bilen 24-nji iýun aralygynda 10 günlük guruş diýen bir zat boldy. Ine bu uruşda köp ýere hüjüm edildi. Onda adyrak şäherlere hüjüm edildi. Ine bu gedek ine düýünden başlap häzir hem dowam edip duran hüjümler ýa-da haýsy şäherlere urulýar. Eýranyň ine şu şäherlerine ýa-da raket oklar atylýar diýdik da. Bular näme diýe? Uzak aralykdan atýan ballistik raketalar bar, şu taýda partaýlaryna
Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby gemileri dur. Ondan harby bagdalary we bu taýda ine Bahreýnde, Arap Emirliklerinde, Katarda ine olara öňünden aýtdy biz hüjüm etdirmez territoriýamyzdan Amerikan harby bagdalaryndan dip söz berdiler. Ýa-ni Arap ýurtlarynyň döwlet ýolbaşçylary. Awa ýöne oňdaşyndan Amerikan harby gemileri we bu taýda oň üstünden atyp bolýar raketa oklaryny. Ol raketa oklarynyň bir bölegi şondan geldi diýip hatapdan ýa bir bölegem şol harby uçurlar göçerji şu avianosesler var ýa-ni harby uçur göçerji ulu gemiler. Şolaryň üstünden uçuwam Eýranyň howa gorunuş sistemasynyň hem garşylygyna garamazdan Eýranyň territoriýasyna aralaşyp şo taýdan raket oklary asmandan öýürilýär. Bir bölegi. Bir bölegi mene bu tarapdan, Izrail tarapdan gelýär. Ýa-ni uçurlar arkaly gelýär. Olaram Iragyň hem Siriýanyň üstünden aralaşýarlar. Bu taýda gelenlerine goňşy ýurtlaryň üstünden geçmeli. Bularam ýol berýär şu Arap musulman ýurtlary var. Şoňa ýol berýärler. Şolaryň üstünden geçip gelip şu taýda gelibem raket oklaryny atypam ýylaryna gitmegine ýol berýär. Görýäňiz mana musulman raýdaşlygy nämeden ibaret? Bir musulman döwletiniň üstüne başga bir ýa-ni Yehudiler hem Hristiýan döwleti diýilýän döwletleriň ýolbaşçylar tarapyndan şuňal urşulan edilýär. Olaryň uçurlary ýa-ni demokratik bombalary goşa durnak içinde şeýdip getirip şu taýdan şu şäherleň üstünden ýyndyrdylar. Şu taýda şu şäherleň atlaryny görýäňiz. Hüjümler henüýem dowam edip dur adamlar. Henüýem dowam edip dur. Ýöne şol şenbe güni ondan gaýtaly hökmünden Eýran bulara gaýtaly hökmünden näme etdi? Eýran raket oklaryny ýagdyrdy. Aýdaly şu bir aýtdygynda Katardan ýa Arap Emirliklerinden, Bahreýnden zatdan hüjüm edilmez diýip söz berdiler. Arap döwlet liderleri. Hakykatdan medil harby bagdalardan şo taýdan raketa oku atyldy ýa uçurlar harby uçurlar uçdy diýip maglumat ýok, emma muňa garamazdan bary Eýranyny aralmala bir zat edip. Şol aralýan görnüşdi Eýran näme etdi? Eýran özüniň uzak aralyga uçýan raketalaryny Katarda yerleşýän Amerikan harby badasyna gönderdi. Al-Ubeyd diýip harby badasy we Amerikandan Katarda, Kuweytde Al-Salem howa badasy bar. O taýp uratdy raketalaryny salam bilen. Ondan Arap Emirliklerine Al-Dhafra diýip harby bada we Amerikan harby badasy o taýp raket oklaryny atdy Eýran. Onuň Bahreýnde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň 5-nji flotunyň ýa-ni başdaby yerleşýär şo taýp. Şo taýp uratdy raketalaryny hoş salam bilen. Ondan Saudi Arabistanyň Riyad şäheriniň aýtagynyň ýa-ni eteginde de şonýaly harby bada bar diýip o taýam uratdy raketalaryny. Onuň Ýerdanyň territoriýasyndaky harby badalary. Umuman şular ýaly bir näçe döwlete raketa oklary atyldy Eýran tarapyndan. Olar näil netije berdi? Nişana ýetdimi, degdimi? Onuň tek dolu belli däl ýöne. Görünsiňiz käbir nemeleri, videolary. Hatta Dubaýyň merkezlerine gaçdy. Yani Arap Emirliklerine Dubaý şäheriniň merkezine ýokurda uçup barýan raketany atanlaryny atyp ýere gaçyranlaryny olam uwatdyp ýere gaçýarda. Şeýdip bara ýerde ýangyn döretdi, şäheriň öz içinde ýangyn döretdi. Şu Eýranyň raketlary ýokurdan aşağı gaçanna, atylyp ýere gaçyrylanna. Ondan Saudi Arabistanyna şonýal ýangyn boldy diýip maglumat geldi. Umuman şonýal ýykan ýumrançylyklar boldy elbetde. Inni şu wakalyň fonunny şu häzir henüýem dowam edip durdy diýip da şu dowam edip duran urşumaýanam barşynna şu ýanky ýurtlardan howa uçurlary häzir uçurlar ýatyrly. Umuman häzir garajdan aviasiýa inni uçanok. Iň esasy şol howa gatnawlary häzirçe wagtlaryň togtudylan ýurtlaryň hatarına Oman, Arap Birleşen Arap Emirlikleri, Katar, Saudi Arabistany, Ýerdandan, Izraýlyň özünden, Tel Avivden zatdan häzir ýol uçurlary edil häzir uçanok diýip maglumat bar. Siriýadan ýol uçurlary uçanok diýip maglumat bar. Iragyň ulu şäherleriniň häzir ýol uçurlary wagtlaryňça uçanok diýilen maglumatlar bar. Sebäbi ýokary uçda howa gorunuş sistemasyndan goranýan Eýran şol uzak aralykdan atyp bolan uçurlaryny gaçyrmaklary mümkin ýa-da tersine Izraýil ol gelýän ýa-ni uçurlary
İran'ın uçurları ya da İran'ın raketleri hata ediyor mu yere kaçırmam. Umman hop işlerini bu tayda. Katul hop işlerini. Ondan şimdi bir daha ettik geçen yıl şunu yalı uruş oldu dedik da 10 kunluk. 10 kunluk uruş ulu uruş katı ulu devam etmese de yittiler ulu oldu. İran tarafından çekilen yittiler. Şonun görkede aynıydım da. Naşol 10 kunun dowamında jemi İran tarapynda, İran territoriýasynda öldürilen adamdan sany 1190, 1200 töwereg adam öldü diýip statistikada görkezildi. Ondan 4 ýyldan gowra adamam yaralandy şol Izrailiň eden hüjüminde. Ölenlerden indi şo 1200 goloy adamdan ölenlerden 436sy parahat diýiler, parahat ýaşaýjylar diýip patapdan ýa. 430 ýaşasam harbalara degişli, harba adamlar diýip patapdan ýa. Ondan galan 319sy, 19-nyň statusy belli däl. Olar harbalary ýa adatary raýatlary belli däl. Oň diýen tägim, olaň diýen statusy belli edilmedik, tasdiklanmadyk diýerler da. Indi seredin, İranyň çeken ýetgisi 1200 töwereg diýdik. Izrailiň çeken ýetgisi umumy alsak, käbir maglumaty görä 28, käbir maglumaty görä 30. Umumy şolaň ýanky öldürilen adamdan şolarda sanyna İranam şonu okatydy, raketler atdy. Indi munasybatine seredin da İrandan 1200 töwereg adam ölýär. Ya o ölüm ağla we tahsiýaryna olay belki bular oşsaň 319 oşsaň şolaň ağla we häzir paraha diýilatyň ýaşaýjylar bolup çykarda. Azrail tarapdan hem ölenden sany 30 töwereg adam. Ine şunu ýaly boldy. Ondan indi ştaýdan ni sorag ýa çykýandyr da sizde. Demokratiýa getirmek üçin edilýärmi? Şu näme üçin edilýär? Trump şu näme bilen delillendirdi? Trump aýdýar biziň öz howpsuzlygymyz üçin edýär. Biram Azrailiň ine saýyurdaş döwletimiz bolan döwlet bolan Azrailiň diýe howpsuzlygy üçin edýär diýip başlatdy. Başlandy şu uruşy. Howpsuzlygy üçin etmek diýmek bilen nämäni gözeňde tutýar? Öňü bilen ýadro ýaraw programmasyny gözeňde tutýar Iranyň. Biz İran'ı demokratiya getirecek diyen ok. Biz İran'a demokratiya getirecek diye başlamadı onu. Bize diye häzir oturun İran'ın döwlet ýol başçylary öde diyen hereketleri alyp barýan siýasatlary bilen yani bizi Amerikan Birleşen Ştatlaryna howpawandyrýar, hem Izrail'e howpawandyrýar diýedim. Ol howpam ýan kaýdyşmy diýäli hamana ýadro ýaraw programmasy bilen baglanyşyklymy. Eger bar diýeli İran ýadro ýarawyny döredýär. Biz öňüme gelýär. Izrail'le bar. Izrail'le ýadro ýaralanyň bardygyny bütün dünýä bilýär. İran'a olar ýaly hukuk beresleri gelen ok. Näme üçin eger birden döredýär, İran şolar ýaly ýadro ýaranyny öňü bilen İran we düşmanlaryna garşy ulanır. O düşmanam öňü bilen İranyň iň esas düşmanam kim? Izrail bilen Amerikamyş. O Izrail bilen Amerika. Ýöne İran alanma şo ýadro ýaragyna ele alanmadyna da ýadro ýaraglaryny edinen wadyna hüjüm eder öýdýän näme maksat bilen hüjüm etsin? İranyň özüne howpawanmasa İran şo ýadro yaraglary ulanyp arkaýyna oturup biler öýdýänmi? Bütün dünýä jemgyýetçiligi şoňa reaksiýa bildirmedi öýdýän, elbetde bildirir. İran onu goranşy üçin ulanjak bolýar. Goranşy üçin ulanjak bolýar İran. Sebäbi Azrail'le bar, Azrail'in maksady näme? Azrail özüne şu regionda ýakyn günler regionda özüne bir garşy durajak ýurt bolsa, Azrail olary muýra getirmäge derbi etmäge taýýar. Esasen Azrail'in özüne howpawan ýadylan düşünje dörüsi. Nimeň öz pikirimçe Azrail'in şo ýaraglaryndan ýakyn günler awanyan howp gaty uly. Ýöne näme üçin şu Izrail'däki bar bolan ýadro ýaraglary hakynda hiç ýeri gokalmagal ýok, ýa sanksiýa ýok, ýa alada ýok. Irana gedek gelende bolsa alada bar, gokalmagal bar, sanksiýalar bar. Inde minha hatta uruş çarelerim bar. Näme üçin beýle bolýar? Aýdary Iranyň başynda demokratik adamlar oturýardy, oturdu diýeli. Otur diýeli. Bolýar, bular nämeden gorkýar? Bular döwlet İran döwleti dini fanatikler tarapyndan, dini sektatlar tarapyndan goralýar. Bularam dini ýigrençler sebäpli, mysal üçin Yahudilara bolan ýigrençler sebäpli
şonu ulanaýmaklary mümkin ýaraglar. Ýadyra ýaraglar. Şoň üçin bulan ýerine has dünýäwi adamlary, demokratik düşünjeli, dünýäwi düşünjeli adamlary getirmeli, şolar gelse, ona göre diýersinler diýerler öýdýärmi? Diýmezler. Diýmezler, şonu da diýmezler. Olaň maksady aslan şol Eýran döwletinde ýadyra ýaragynyň bolmazdygy. Demek, bular Eýranyň başynda kim otursa-da Eýranyň özüni gowramagyna mümkinçilik berjekdir. Sebäp ýadyra ýaragy diýilýän zadyň özi diňe bir hüjüm etmek üçin döredilýän zat däl ol. Öňü bilen gowranmak üçin döredilýän zat şugunky gün. Dünýäň şugunky giýesaty atmosferasynda ýagdaýynda. Misal üçin indi demir gady Koreýada bar ýadyra ýaragy. Ola ýam suwda edilen zat göz ýetirilen zat. Näme üçin demir gady Koreýada demokratiýa ýok diýip hüjüm edip bilen oklar, hüjüm etjek boldy zawamdyr oklar. Sebäbi bilýärler. Hüjüm edip häzir şol ziyan ýetirjek bolsalar, demir Koreýaň döwlet liderleri ýadyra ýaragyny ulanarlar. Esas ulanajak ýerlerim bolýa Amerika uçup barjak raketesi ýok diýil. Ballistik raketeler ýok diýil. Ýöne Amerikan saýuwdaşlary var regionda. Günörta Koreýa bar. Yaponiya var. Başga da käbir döwletler var. O taýda da Amerikan harby bazalary var. Amerikan goşunlary var. Awo kimçe unam eger şu raketeler bir ýere gönderse, o da bilen Amerikan goşunlarynyň yerleşen ýerine gönderir. Şoň üçin görýänmi? Miltedi bilen oklar şolaň üstüne, şol Demir Koreýaň üstüne hüjüm etmäge. Emma Eýrana gedek gelende miltediýerler näme üçin? Sebäp Eýranyň intak şo ýaragyň ýokdugyny görüp oturýar. Indi Eýran Barack Obama'ň döwründe. Yani Amerikan odolky prezidentiniň Biden'dan odolky prezidentiň döwründe 2015-nji ýylda Amerikanyň Azraýlyň gün watanyň tutuş gün watanyň hemme taraplaryna boyun bolup gün watar bilen Amerika bilen alalaşyp gol çekdi. Eýran hökümeti şo döwürde 2015-nji ýylda. Näme nädir side şonu görkezdi. Şo alalaşyp barada şunu ýaly maglumat. Ine saglaşenýe pa Iranska ýadernay program. Eýranyň ýadra programmasy boýunça alalaşyp 2015-nji ýyl. 2015-nji ýylyň ýadra aýdaý 2015-nji ýylyň aprelinde, 2-nji aprelinde şular ýaly uly duşuk boldy. Hemem şu döwletleriň ýol başçylary, ýagny şolaň ýol başçylarynyň adyndan daşary işler ministrleri şu möhüm alalaşyp gol çekip şonu berkitdiler. Bu alalaşyp Eýrany näme borçlanyrdy? Hem Eýran nähili egilişige gitdi şonu. Eýran alalaşdy bolýa biz ýadyra ýaragyny döredip bolajak derejede urany baýlaşdyrmarsydylar. Ýani ýadyra ýaragy üçin uran elementi ulanylýar. Uranam tenwara baýlaşdyrmaly ýürüýti teknologiýa boýunça güýçlendirmeli uran. Tebigatdan alınýan urany göni alyp ýasap bolan, onu güýçlendirmeli ýürüýti teknologiýa boýunça. Ýadyra ýaragyny ýasamak üçin uran belli bir prosent baýlaşdyrylan ýagdaýynda sen ýasap bilýän. Şoň üçin näme etdi? Bu dünýä döwletleri, şu esas döwletler sen urany baýlaşdyryp bilersiň, diňe bir zat üçin, ýagny atom elektrik stansiýasyny ulanmak üçin, elektrik stansiýasyny döretmekde ulanyp bilersiň. Oň üçin gatyly baýlaşdyrmak zerurlygy ýok. Ya medisina tehnikalaryna, enjamlaryna ulanýan ýanky uran bar. Şolar ýaly görnüşde azajyk anawluk sen baýlaşdyryp bilersiň diýip boýun etdiler. Ýöne edil ýarag dörediljek derejede sen baýlaşdyrma hakyň ýok diýip boýun etdiler. Oňa da boýun boldy Eýran. Eýran boýun boldy, Eýran gol çekdi. Indi terediň. Şonda şol alalaşyp görä. Ýadyra ýanky urany Eýran maksimum alnanna 3,67% baýlaşdyrmaga hak edildi. Eýranyň şoňa alalaşdy. Ýadyra ýaragyny döretmek üçin ýalňyşmaýan bolsam adyndan 60-70% baýlaşdyrylan bolmaly.
Bu bolsa Eýrana, bular bolsa Eýrana 3,67% baýlaşdyrmagy ruhsat berdi. Eýran şoňa alalaşdy. Üstesine de näme etdi Eýran? Ýani bular näme etdi Eýrana? Eýrany näme boýun etdi? Şol Birleşen Milletler Guramasyna degişli ýadro yaraglaryna gödäwçilik edýän ýörüýçi agentlik bar. MAGATE diýip adlandyrylýar. Şol agentligiň barlyşlary iýdigi derli ýagdaýda Eýranyň şol ýadro laboratoriýalaryna baryp, ylmy merkezlerine baryp şurada gödäwçilik edip durmagy ygtyarly edildi. Oň bilen balalaşdy. Hatda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň aýratyn toporlan gelýän barlap durmagyna Eýran we razylygyny berdi. Şol dokumente de ine şol alalaşyga da Eýranyň daşary Fransiýa gol çekdi, Germaniýa, Ýewropa Birleşigi gol çekdi. Birleşen Britaniýa gol çekdi. Amerikan Birleşen Ştatlary gol çekdi, hemem Hytaý bilen Orsiýadan gol çekdi. Eýranyň saýyldaşlary görnüşinde. Indi görüň, şular kepir geçdi. Şular bara Eýran şunu etmez diýip heme Eýran borçlanyldylar, üstesine de bizem şoňa gödäwçilik eder diýip şu gün wataryň döwletlerem Hytaý bilen Orsiýadan şonu berkleşdirdiler öz gollary bilen. Indi näme boldy? 2015-nji ýyldyk da. Indiki ýyl 2016-njy ýylyň noýabryna Donald Trump prezident saýlandy. Prezident saýlandandan soňam bary 2 ýyl geçmäke Donald Trump bir taraplaýyn ýagdaýda şol alalaşykdan çykdy. Ýani Amerikan Birleşen Ştatlaryny çykardy şol alalaşykdan. Bulam näme aňlatdy? Bu näme aňlatdy? Eýran urany baýlaşdyran okmy? Ýadro ýaragyny döredýän okmy? Biz barbyr Eýrany temmi bereriz. Diýilen siýasat ýöretip başlady. Indi ol bunu näme bilen düşündirýär? Onu hiç bilen düşündirenok. Umuman Eýranyň özi duşmançylykly siýasat alyp barýar. Izraýla garşy, Amerika garşy diýip bahanalap başlady. Oho, duşmançylykly siýasat alyp baryp biler. Ýöne elimne ýadro ýaragy ýok bolsa, elimne şolar ýar güýçli ýaragy ýok bolsa, saňa edip biljek täsiri ýok. Trump'ın bar bakanasy ýok diýär, döwlet liderleri diýär, ýydyk derli ýagdaýda diýär, Amerika garşy, Izraýla garşy propaganda alyp barýar diýär. Bolýar. A siziň özüňiz propaganda alyp baraňyz ýokmy? Izraýl propaganda alyp baranokmy beýleki ýurtlara garşy alyp barýar? Propaganda etmeklik diýilýändan jenaýat däl. Her bir döwlete diýilen ýaly öz bolşy propaganda maksus. Mysal üçin, ine gün watary ýydyk derli ýagdaýda Orsiýada garşy propaganda alyp barýar. Şolan hatda käbir siýasatçylary Orsiýady ýok etmeliligini görnüşde de çykyş edýärler. Gün aýdýarlar, Orsiýa dünýä kartasynda bolmaly diýip çykyş edýän siýasatçylar, resmiler bar. Amerikan Birleşen Ştatlary hem gün aýdyp gelýär. Orsiýada garşy prezidentine bagylykda da Obama'nın döwründe de ören gadapdy propaganda boldy. Biden'in döwründe hasam gadaply propaganda boldy Orsiýada garşy. Ýöne häzir Orsiýat alag etdi. Siz bize garşy propaganda edýäňiz. Şoň üçin sizi biz ýok etmeliligini siýasat alyp barsak, o näme bolar? Ýöne mysal getirýän. Donald Trump şonu etdi. Ýagny sen ýadro ýaragyny edinme, bize oň bildirýän zat ýok. Biziň maksadymyz Eýrany ýok etmek. Eýranyň rejimini çalşyrmagam diýen bilen maksady Eýrany ýok etmek. Indi bu siýasat nirden gelýär? Eýrany ýok etmek siýasaty nirden gelýär? Bu arada men bir näçe gepleşigimde durup geçdim ozalam. Palestina bilen baglanyşykly mesele boýunça gepleşik edemde aslam terrorizmi kim döretdi ony? Häzirki belli bolan Al-Kaidany kim döretdi? Kim dur aňyrtynda? IGIL-len Daesh diýilýän guruma aňyrtynda kim dur? Bular näme üçin döredildi? Şoňa bagşlanan men bir näçe gepleşiklerim bar. Geçen ýyldan ondan ozurky ýyllar eden gepleşiklerim bar. Kim görmedik bolsa görüp bilerler men şu videolarymyň tanawyna girip seredip adyna görä bilip bilerler. Men şonda ýörüýte durup geçdim. Azraýlyň, Ýehudilaryň, Siyonistlaryň bir plany bar, Sionistik plany bar. Bu taýda Ýewreýler hakynda gurrun giden ok, iki tane da çalşyrman, käbir kelesaňlar bar.
meni antisemitizm daýplajak bolýarlar. Antisemitizm diýmek yani milleti boýunça. Yani sen Azrail mi, sen Ýewreý mi, şoňa görä ýigirenç sen ýigirenç duýýan sen. Bu edýän gurrunlygyňda da şonu ýaly diýjek bolar. Men antisemitde birinjiden semitlerin içine Araplarım ýeri. Semitlerin içine Araplarım ýeri. Antisemit diýmeklik diýmek sen tutuş semit nesellerini, neberelerini sen ýigirenýän diýmeklik bolýar. Ýok. Antisionist men. Antisionist diýmek bilen men näme gödüňde tutýan? Eger özi Ýewreý bolup ya kim bolup tapawdy ýok Ýewreý däller ama Tewratda aýdylan şol ideýa bar, şolaň Hudaý diýip uýup beren bir zatlary bar. Şolaň hamala şolaň Hudaý diýip uýandy, öz döwründe. Ol gadymky peýgamberleň döwründe, hatda Ibrahim peýgamberden başlap belli bir topraklary wada bermişin şo Hudaý. Şolaň Hudaý belli bir topraklary ine şu ýerler siziňki diýipmişin ödem gaýtalap diýýär. Tewratda şonu diýýär, şolaň Hudaý diýýän zadynyň özi bar. Meniň Hudaý diýip biljek däl. Hudaý diýilýänler bir milleti ýokary göterip beýlek milleti baskylap ya kimsetip bilmeýär. Hudaý hemmesini deň yaradýar. Biziň hemmemiz Hudaýyň çağalara. Hudaýyň yaradan zatlara biziň hemmemiz. Onuň alagat diýen wara Hudaý olara wara dinarlyk üçin diýene wa. Siz şeýle bir dinar, siz şeýle bir keramatly, siz şeýle bir päk millet diýen ok hiç ýerde. Ýok, olaň Hudaý diýen zadaýdy ýa. Hudaý diýen zat. Sen niýe, siz diýe men yaradan namyrdyr diýe. Ente oňum aňyrtynda göz ýetirmeli. Men yaradan namydy, siz diýe men yaradan namysyňyz diýe. Men size diýe aýratyn göz bilen garaýan diýe. Aýratyn göz bilen garaýan diýe. Siz diýe saýlanty milletiňiz diýe. Hudaý hon bolan şunu üçin diýen ok hiç ýerde. Hudaý hon bolanyň üçin diýen ok. Ya olar Hudaý hon däl diýen ok. Mesela Kur'an'da Allah Teala diýär, mesela olar imansyzdyr, olar müşriklerdir. Olar eýledir, beýledir, şoň üçin olar öldürmäge de hakyňyz bardyr diýär käbir aýatlarynda Allah Teala. Şol dinarlyklaryna park goýup diýär. Hudaýa uýýam Allah Teala özüne şol Allah Teala özüne uýýam şol adam ya uýanokmy diýmek onu sen şonu öldürben bilýän kimse diben bilýän. Kur'an'da bardadyr. Emma Yehudilaryň Tewratyny birinjiden Yehudilaryň Tewraty bir millet üçin ýetlenen kitap bol. Bütün adamlar üçin ýetlenen däl. Onu Ýewreýleň özlerem gidilýän ok. Biz üçin ýetlenen kitapdy. Üstesine Talmudam şonu tasdikleýär. Talmud diýip özleri son kitap diýerler, goşmaça. Ya musulmanlaryň hadisi ýaly bir zat. O taýda Hasan Berke diýerler. Ýagny şo kitap şol Yehudi dini Ýewreýler millet üçin ýetlenen. Ana şo taýda wada berýän şolaň Hudaý diýen zady wada berýär. Şu topraklary sizinkidir diýip Abrahym döwründen başlap soň Ishak diýdi, Ýakup diýdi, olaň döwründe de gaýtady ýa şo wadasyny. Bulara minni şonu boyunlaryny özlerine dua edip asyp ýankynady, ýanky düşünjäni. Biz şo taýyny almaly. Soň öz döwründe bular ondan eýlek welek derbi daňyny edip göçüp onyp ýaşaýarlar bular. Ýöne şol Tewratyň ýanky, Tewratyň içindäki şu özlerini Hudaý diýen zadynyň wadasyny bular wara ýüreklerini göterip soň iň soňunda şo taýyny täzeden ele almak prosesine Günwataryň ýardam bilen, Esadanam Britaniýaň ýardam bilen başlady bular. Soňam şoňa eýe boldular. Ýene Günwataryň ýardam bilen eýe boldular şoňa, şo hukugy. Ikinji jahan uruşundan 1948-nji ýylda şo Günwataryň Anglo-Sakson döwletleriniň esasanam gollaw bermek bilen şolaň şo inisiatiwanam owonyň derejesine goýmagy bilen Palestinaň territoriýasyna Azrail döwletinem döretmek hakynda ýörüte rezolýusiýa kabul edildi. Olam näde edildi? Şondan öňürti geçen 10 ýyllyk dowamyna Ýewreý milletlerini, Ýewreý milletine degişli ilaty dünýäniň dürli künjeklerini esasanam Ýewropadan göçürmekli prosesini amala aşyryp etdiler onu. Bilinçe giýitler emek goşandyň goşdy. Ikinji jahan uruşy ýyllarynda Ýewreýleň gollaw bermek bilen giýitler güýçlenýär. Güýçli baý kapitalist Ýewreýler giýitlere gollaw berip, giýitleri häkimiýet başyna getirýärler.
Germaniýany uly pajarlap ösýän bir döwleti öýgürýärler, şolar her tarapdan ýardam berip, bulam dokumentleşdirilen fakt. Men wara bu taýda fantaziýadan bu arada Gunwataryň bir giden tarihçileri, awtorlary, jurnalistleri ýörüýte derime geçirip kitap ýazyp onu subut etdiler. Yani Hitler'in arkasında Yevrey klanlaryna degişli güýçli adamlar bolan. Şol tany Rothschild'lerin bolan, Rockefeller'lerin bolan, Ford'laryň bolan, Ford'dan bolan. Birinciden Germaniýany, ýani Hitler'in faşistik rejimini baýlaşdyrdylar, kuwatlandyrdylar hemme tarapdan, hem maliýet aýdan, hem teknologiýa aýdan. Ykdysat aýdan. Soňra moň repressiýasyna ýol berdiler şol. Ýewreýlere garşy repressiýasyna ýol berdiler. Netijede näme boldy? Hitler'in rejimi Palestina territoriýasyna göçüp gitmäge meýil bilen islegildiren ýewreýleri aman goýup, olary hatda lagerleri de salman yerleşdirmen, göni uratdy, Palestina territoriýasyna uratdy oturdy. Hitler'in rejimi uratdy oturdy. Bular gem bilenem üçin etdiler, ýani bulary uçurlar bilenem üçin etdiler, ýolugçy uçurlar bilen Palestina territoriýasyna barar ýani. Palestin görgülleri bular gujuk açyp garşy aldylar. Bular pikir etdi wagtlança gelenlerler, soňra bir ýyllarına giderdi. O ýyllarına gitmese de biz dowlaty şurgu şol ýaşamaga biz taýýar diýip olar kabul etdiler. Sebäbi şoňa çenli adawlyk ýewreýleň bir adawlyk bölekleri, taýpalary oturan o taýda oturumly millet hökmüne oturan o taýda atabagy. Elbetde o taýda ýewreýler saklanyp galdy. Palestina territoriýasynda. Ýöne şolaň prosent münasibetini alsaň, şo taýda bary ýogy 7-8% ýewreý bolan ikinji jahan uruşunyň öňýany, ýani 20-nji asryň başlarynda 10% de ýetenok diýilýär. Şol ýaly azyjyk bir milli adlyk hökmüne oturan aglawaty Palestin araplary. Ondan şolaň sanyny köpeldip bular näme etdi? Ýewropa döwletleri hem Hitler'e hem ýardam bermeginde iň soňunda hagundy bulan sany Palestiniň sanyna goloý bardy. Bularam döwletlik bilen üçin etmeli. Palestin döwleti diýip döwretmeli, indi bunu iki döwlet etmeli. Bular iki bölülerde olara da belli bir ygtyarlyk berdiler, öýlerini döwletini döwretmäge, bulara da ygtyarlyk berdiler, döwletlerini döwretmäge. Buna da Palestinler garşy boldy, netijede de ganyksyklyk ýüze çykdy. Indi käbirler aýdar Palestinden öýleri bu näke diýip bar. Palestiniň öýleri belli bir derejede, o öýler islemediler Palestinden öýler. Ýöne şol kabul edilen zadyň öýri adalatsyz boldy. Palestinden odol şo wagt ýaşap oturan territoriýalaryna emeli görnüşde käde ilat getirip, olar köpeldip, soňra olara döwlet döredip bermekleň öýdi, olar üçin adalatsyz bolup görünýär. Adalatsyz bolup görünýär, soň netijede de näme boldy? Bulary üstüne ýewreýleri biler yaraglandyrdylar. Olar ýöne oturmady, olar yaraglandy, olar uruşa taýýarlyk görüp başladylar. Soňra mana şey diýip näme bolup otyr. Bular olarky alan ýerler bilen hem çäklenmän. Ýewreýlerde, ýani bir Ýehudilarda şo sionistik plan döredi. Töwereklerdäki topraklaryny basyp almak barady. Ol barada da men olar gepleşiklemenden bir kysatynda görkezdim. Şo plany näme häzir görkedeýin. Şo plan 82-nji ýylda döredilen taýýarlanan Izraýlyň hökümeti tarapyndan Izraýlyň hökümetiniň hem maslahatçysy bolup işlän Odet Yimon diýip biri bardy. Şol şunýaly bir ýörüte proýekt taýýarlanýar. Bolam tasdiklanýar Izraýlyň hökümeti tarapyndan. Bu kitabyň ady näme? Bir uly kitap däl, bary 26 tahyply kitap. Zionist Plan for the Middle East: A Strategy for Israel in the 1980s. Ýakyn günler boýunça sionistik plan iki nokot 1980-nji ýyllaryň Izrail üçin strategiýasy. Ýa-da şoň plany çekýärler. Indi bunda näme diýilýär? Bunda diňe şo Palestina diýişli territoriýalar almak bilen çäklenmän, hem ýakyn günlerdeki bar bolan beýleki Arap döwletleriniň hem territoriýasynyň hasabyna
Beýik Azrail imperiýasy ýani imperiýany döretmek barada siýanistik plan işlenip düzülip şolam dokumentleşdirilýär. Şondan soňam şu hereketler amala aşyrma uğruna siyasat alınıp barylýar. Buňam arkasynda bütün dünýä siýasy inştik guramasy bilen ýaly gurama durýar. Bira bütün dünýä siýanistik guramasy gurama bar 1896-njy ýylda döredilen. Biram 97-nji ýyl. Biram Amerikan siýanistik guramasy ýene bir zat bar. Britaniýa siýanistik guramasy ýene bir zat bar. Bular bütün Günwataryň derejesinde siýasat alyp barýarlar. Şo plan amala aşyrmak boýunça. Ýani ýugoşlyk bilen bütün yakın günler sevitini Azrail'in kontrolüne, yani Yahudilerin kontrolüne geçirmek. Buna elbette karşı olayan Yevreyler hem kendi siz fikir etmeyin, hem Yevreyler şular bilen alalaşayandır. Yok, hem Yevreyler alalaşan yok. Dine Siyanistler hem kime değil ya, şol Siyon toprağı değil pataptan yani Yevreylere de işte toprakları bir öd adımda geçirmeli yani ideologiya uyan Yahudiler. Sen Tevrata uymadan sen ona uy bilen yok. Bu diýip Tewratdan gaýdýar. Soňam Talmudda bunu has berkitdiler. Oň daşyndanam ýankyýal siýasy dokumentlere çenli işläp düzdiler bular. Şunatlar häzirki bolup duran zatlar bar. Men aýdýana Eýranyň teoriýasyny, ýakyn günleriň beýlek Arap ýurtlarynyň teoriýasyny bolup duran ähli gowy kalmaganlar bar. Güräýmäge Amerika tarapyndan edilýän ýaly şo ýykany muraçlyklar, beýleki Ýewropa döwletleri tarapyndan üýşülip edilýän zat ýaly ýöne şol planyň aňarsynda Yahudilaryň beýik Azrail imperiýasyny döretmek barada plan ýatyr adamlar. Şoňa düşünin. Ýönelige edilen okşol. Bir tarapdan hawa newit gaz balygyny eýe bolmak ýaly bir görnüşlerim bar. Ýöne düýüp demesine seretsen bir tarapdan baýlyklara bir eýe bolmaly, resurslary bir eliňe almaly. Üstüne territorial taýdanam geljekde şolaň kontroluny geçirýän etmek üçin hereket edilipdir. Şu baradaky pikiri, şu baradaky ideýa. Öz döwründe Amerikan goşun generali Wesley Clark öz çykyşynda tasdikledi. Şu 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr waka terror hüjümi diýilýän zat bolla 2001-nji ýylda. Ýani hamala terrorçular hüjüm edip musulman terrorçularyň 19 sanaty Amerikan Birleşik Ştatlarynyň territoriýasyna gelip öldürüm hamala nämemişin şolar Al-Qaida diýip işlemişin. Şolar 4 sany uçar alyp gaçýarlar dünýäň Amerikan dürli şäherlerinden esasen Washington bilen New Yorkdan. Barwan bular näme diýen? Washington bilen Bostondan. Barwan bular şol 4 uçaryň ikisine New Yorkdaky iki tane dürli fewda Amerikanyň binasyna sistirýärler. Hamala şolar edipmişin. Hakykatynda olaryň edip bilmän mümkinçiligi ýok. Men öňe aýdypdym. Olar Boeing uçarlaryny sürmek boýunça, dolandyrmak boýunça oku geçmedi adamlar hiç edem. Şu terrorçularyň hiç biri 19-ndan hiç biri Boeing uçaryny ömür sürüp görmedi adamlar, oku geçmedi adamlar. Emma Amerikan resmiler aýdýar, şolaň öýler uçurypdyr, şolar öýler dolandyrypdyr. Uçaryň içindäki pilotlar ondan boyun gaçyrypdyrlar diýip uçaryň içinden maglumat alyp diýip öýler tasdikleýär. Şol pilotlara diýenlerini etdirip bilmeýän soňlar öýleri şoň dolandyryşyny öýleri ele alyp öýleri uçurup baryp edil şo barmal ýerine de nişanada barıp gurdurypmyşynlar. İki tane tewda ýanky merkez diýilýän uly ýanky 100 etajdanyň 100 gattanyň beýik bolan 110 gattanyň beýik bolan iki tane binany urdurýarlar, ýykýarlar. Soň Pentagonyň ýani Gorunmak ministrliginiň binasyna baryp sistirýärler. Üçüncüsini hamala şolar edipmişin, dördüncüsini soň atyp ýere gaçyrypmışynlar. Ýa-da öýde gaçypmy, ol Pensilvaniýa ştatynda bir ýala diýerdi. Şo wakan edilýär ýani bolan Pentagonyň Gorunmak ministrliginiň çykaran ferman aýdýar da şu goşul general. Pentagona bardym bolýan ýa. Mende kardeşlerimin biri uly goşun ýol başçylarynyň biri maňa bir neme barady, aýtdy diýe. Täze çykarlan buyruk barady maňa aýtdy diýe, elinde de kagady bar, maňa görkezdi diýe. Şonda diýe, ödem şo wakan edilýär ýani. Şol 11-nji sentýabr wakatyny bakanalap indi biz näme etmeli edilipdir. Amerikan şol Gorunmak ministrligine taýýarlanan şol plana görä. Geljek 5 ýylyň dowamynda biz
7 tane Müslüman devletini veyran etmeli. Yakın gününe orada yerleşen 7 tane devleti biz veyran etmeli. Deyip şu çıkış etti. 2004. yılda çıkış etti. Şoň ýadgyzy hini de mine internette dur gaýtalap çıkış etti. Ine şol adam ine şu goşun generali. Öden bir yönemene generaller adamlar. Bu öz döwründe NATO'nun tutuş Ýewropa boýunça goşunlarynyň goşun general komandaşy bolan. NATO'nun tutuş Ýewropa boýunça güýçleriniň komandaşy bolan general armiýa Çinli armiýa generali. Çinli general Wesley Clark. Ine şonda şu eden çakaşyndan ene şu gyýtga çykýan şoň aýdan sözlerin şuýda gyýtgaldyk getirilen şonda haýsy ýurtlar hanak geçdi. Ýakyn 5 ýylyň içinde weýran edilmeli. Başlamaly ýurdumyz Irak diýdi. Hakykatdan hem Irakdan başladylar 2003-nji ýylda. Weýran etdiler. Soň diýe soň Siriýany weýran etmeli, Libany weýran etmeli, Libyany weýran etmeli, Somaliýany weýran etmeli, Sudany weýran etmeli, iň soňunda da Irany weýran etmeli. Şo plan amala aşyrylypdy adamlar şu wagt. Şo plan amala aşyrylypdy. 5 ýylyň içinde edip bilmediler olar. 2001-nji ýylda başladylar, güýdünde edil şo wakany ýani. Bular näme etdiler? Owganistana girdiler. Hamala Owganistana şol Al-Qaida ýanky hüjüm gurnanlar wa Amerikanyň içindäki şo uçar alyp kaçmak bilen baglanyşyk. Şoň düýbi, şolaň düýbi gorhanasy Owganistandan mişin Al-Qaida şo taýda ýerleşýärmişin diýip bular Owganistana hüjüm edip Taliban rejimini agdardylar. Olmasa Talibanyň oňa hiç il baglanyşy ýokdy, baglanyşy bar diýip şuwud edip bolanokdy. Olar hiç il beýanymy demletmediler. Hatda Al-Qaida'ň başlygy şo döwürdäki ýol başçysy Osama bin Laden diýilen adamam boýnalmady, bir inkar etdi. Şoň ýani çykyş edenini. Oň ýadgasam dur, men ne de bar ol. Biz buna dahilli değerli. Amerika bilen ýanky günni atar. Aýplap başladylar da. He, tiziň adamdan şolar diýip. Olar ama diýip, biziň adamdan biz däl olar. Biziň adamdan biz däl, 19 tane adam. Biziň onu edem, biziň bir buyrugam bermedim diýip çykyş etdi şo taýda. Osama bin Laden diýilen şol Al-Qaida'ň ýol başçysy. Emma şoňa da garamazdan onu suwud etjek bolup durman, bular näme etdi? Gönden gönü ilki Owganistana goşun türüp geldiler. Taliban rejimini gidirdiler, yerine Hamid Karzai diýip bir dikmesini oturtdular da soň näme etdiler? 2 ýyl ýaly, 3 ýyl ýaly oturdular da soň Iraka hüjüm etdiler. Ýanky plan boýunça. Soň Libyýa hüjüm etdiler. Şo ýanky plan boýunça. İkisini weýran etdiler. Baran ýerlerine de näme etdiler bular? Men ýön kaýdyşym ýaly. Bular özleri goşun olan ýaly ýok. Bular ilki näme diýip bombalaya, soňra için terrorçylardan doldurýar. Onam Amerikan öz goşun generallarym soň boyun aldylar, biziň özümizler ötdük şonu. Şo Al-Qaida'na bir giýlem. Biziň özümizler ötdük diýip Amerikan resmiýetleriniň içinde öz dilleri bilen aýdyp oturan adamlar bar. Onam näme üçin nähil maksat bilen ulanmak üçin edenlerler ýa-da şo guramalar döredip. Öz döwründe Al-Qaida'na döredenlerini Sovet goşunlaryny hamala Owganistandan çykarmak üçin mujahidler hereketini gollap şolar yaraglandyryp olar soň Al-Qaida diýen guruma öwrüp goýberdiler-de öz wagtlar üçin ulanyp başladylar ýene de. Soňra hamala şo Al-Qaida özlerine garşy hüjüm edýärmişin. Al-Qaida saňa garşy hüjüm edermi, sen özüň onu maliýeleşdirip, özüň ýara berip oturýarkan, näme üçin Al-Qaida saňa hüjüm etsin? Soňra 2010-njy ýylda 2 ýyl öretdiler. O arada men gepleşip edip Amerikan ýani Harvard razvedkasynyň goşun ýol başçysynyň sözlerini dinletdim. Bar ol, ýene de gerek bolsa ýene eşitiribiljek. Biz de öretdik diýip. Soňra bular näme diýär? Şol ýanky sanawdaky ýurtlarda argatmak üçin bar ýerlerde ilki edýanlaryny bombalaýarlar, edýanlarym ýankylar salýarlar. Öz oýnatdylaryny salafiler. Al-Qaida diýmek, İgil diýmek şo salafiler, Wahabiler. Şolar salýarlar. Bular hem şonuň buýrugyny ýerine ýetiripdirler. Yani bar ýerlerde musulman döwletlerini weýran etmek üçin, weýran etmek boýunça Siýonistik plan amala aşyryp berýärler. Soň näme etdi? Soň idealden Libyýadan soň 3-nji döwlete Siriýa geçdiler. Şo döwürde de Amerika Somaliýa goşun aldy. Ýanky tanawda Somaliýada bar. Somaliýa goşun alyp o taýda hamala bir Al-Qaida garşy uruş ýasyny bolup Somaliýanyň içinde harby bagdaşdylar. Bularym barýa bolyn, o taýda hakykatdan Al-Qaida güýçlenip gidip barýa. Indi şu gün Somaliýada Al-Qaida'ň gojaklarynyň birine uruldy. Olam näme edip boldy? Şo Amerika barýa, şo taýda şondan soň şo emele geldi.
Amerika'da ne hemen bakan diye. Yok ki berde teröristlerden doğru biz onlara karşı görüşmeli. Ne açı görüştükleri için şonça da köpelip gidip oturuyor. Son bunlar ne etti? Sudan'ı kebelliler. Biliyorsunuz şu Sudan'ın içinde Demirga'daki Sudan ile Güneydoğu Sudan'ın arasında kırılışıp gidip oturuyor. O tayda da hamala ne emamışın? O tayda dinle bir iki bölünen regionun hükümet yol başçıları, hükümet güçleri değil, daşından bir giden terörçülerin barmışın. Bu tayın bulaştırdılar. Bu tayın. Inni şu tayda bulaşmadık yurtlardan hayısı kaldı. Bulaşmadık yurtlardan dinle galani Livan bilen İran. Livan bilen İran. Livan'a bir ödüngüz biliyorsunuz. Azrail'in Demirga'dagynda yerleşýärdir, terhetleşip dur. Şaýlan Hizbullah güýjüniň esasy jemlenen ýeri şol. Hizbullah da iň ganym duşman diýip kim hasaplar? Yehudiler hasaplar. Näme üçin? Şolaň şu bahwalçylykly hereket üçin. Biram Israil İrany hasaplar. Şaý neme? Döwleti. Hizbullah da iň gollaw berýän, iň esasy döwleti şaýlar ýa-ni şaý döwleti İran bolupdyr. İranyň häzirki rejimi bolupdyr. Inni Yahudilara, şulan, yani şu Siyanistlara, Salafiler tarafından hop var mı? Hop yok. Salafiler tarafından hop yok. Yani Sünni Müslümanlar tarafından hop yok. Hop bulacak yurtlar bunlar dargattı. Irak Sünni Arap yurdudy, dargattılar. Libya Sünni Arap yurdudy, dargattılar. Sudan Sünni Arap yurdudy, dargattılar. Suriye hem Sünni hem Şii döwletidir. Dargattılar da içini kimlerden doldurdular? Salafilerden doldurdular. Yani dünkü Al-Kaide hem İgilçilerden doldurdular. Şolara hakimiyeti verdiler. Alculan diýilýän şol Salafi teröristlerinin yol başladı. Indi sonra vida çıkan o men öwdalam gaýtylap ýatsa diýen. Näme üçin bu Izrail ya gün watar Alaeddin Salafi kelle keserlerine tutuş Suriýany berdi de oturuverdi. Näme üçin çekinen ok? Näme üçin çekinen ok? Suriýany şolar ýa terörçülere, ganyjoklara bermekden çekinmeýän eline berdiler de oturdular. Diňe bir eline bermediler, üstüne aýdýana öňkü doňdurulan bank hataplarına çeýne bular açdylar. Häzir pul baryny goýup oturýarlar. Arkaýyn feowda dolanşyklaryna ýol berip oturýarlar. Üstüne ýaragan berip oturýarlar. Suriýanyň häzirki ganyjoklarına, salafilere, şu wahabilere. Näme üçin gorkanok? Ne gün watar gorkýar bulardan? Ne Izrail gorkýar bulardan? Emma şaýlara gereklenene gorkýar bular. Sebebi şaýlary bular henidem Yahudiler öz oýunjaklaryny öwürip bilen oklar öwürip bilmediler. Palestinadaky gyrgynçylyk we Gazadaky gyrgynçylyga da kim haýsy bir musulman tapar gollaw berýän bolsa şoňa garşy durmakda. Hamas. Oňa maňarsynda Hizbullah dur, oňa maňarsynda şaýlar dur. Bolmasa Hamas, bolmasa Palestinler Sünni musulmanlar hasapdan ýa. Ýöne beýleki Sünni musulman döwletlerinden Palestinden arkasında durýan ýokdur. Seyredip görüň. Ine Salafi hereketleri yakın günlerde hareket edip berýärler. Yani Al-Kaide diýdi, İgil diýdi, Hizbut Tahrir diýdi, Hizbut Tahrir Aş-Şam diýdi. Şolar hareket edip berýärler. Hiç eşitdiňizmi şu taýda Al-Kaide tarapyndan ya İgil tarapyndan bir topar urudylypdyr şol Hamasa gollaw berilip ýa-da gyrlyp oturulan parahat Palestinlere gollaw bereli şu Izrail'e garşy durmakda şolar şu taýdan gatyp çykarmakda şolaryň goşunyny diýip bir şu ýanky Sünni Salafi toparlaryndan tewajiçiler bardy diýip eşitdiňizmi? Eşitdiňiz. Bolmasa barar ýaly ýol kan o taýda. Barar ýaly bir ýol kan o taýda Siriýanyň üstü bilen barp bolýar Palestina territoriýasyna, Iordanyň üstü bilen barp bolýar. Baray niten Misir üstülen barp bolýar, Bahrain niten Orta Ýer deňiziň üstü bilen gämilen barp bolýar. Barp bolýar ýogurkan o taýda Bahrain niten, kömege deýniden. Ýani barýan nälerler. Näme üçin? Barsalar bu Yahudilaryň Siýanistlik planyna garşy bolýar. Yahudilaryň Siýanistlik planyna garşy bolýar. Bular bu Salafi diýilýänler. O Yahudilaryň oýunjagy. Şoň üçin döredilen zat bu öýde aslynda Wahabi diýilýän Abu Wahhab'yň öýdi.
Yahudilerin oyuncağı hataplanýar, Yahudilerin wekili hataplanýar, şo Wahhabizmiň düýbüni tutan adamyň özü. Tap oňa barars biz. Oňa barars hatda şo döwürde 18-nji asyrda Abu Wahhabyň döwründe. Nädip şo Abu Wahhab diýilýän adamyň özüniň o Britaniýadan, Angliýadan gelen agent bilen dostlaşýar. Şoň bilen gatnaşýar. O nerden barýar? O nähili rol oýnapdyr? Britaniýanyň agenti, Wahhabi ideologiýasynyň döremeginde. O nähili rol oýnapdyr? Yahudiler o döwürde olan Wahhabileň Wahhabi ideologiýasynyň döremegine nähili goşundyny goşupdyr. Oňa da barar ýöne bu ýöneden döremedik zat. Gelip men aýdjak bolýan zatym indi şu gün Salafi hereketleri, Salafi güýçleri, Salafi ekstremistleri diýilýän ýa Wahhabiler diýilýän zatyň özüniň oyuncagy Yahudileň oyuncagyna öwürilmeginiň aňyrsyna düýbüne seretseň gaty uly plan bar. Ol 18-nji 17-nji asyrdan başlanyp işlenip düzden planlar bar. Şoňa miýgelerini biz şu gün görüp oturýarys. Näme üçin Salafiler, näme üçin sünni ekstremistleri Yahudilere garşy gitmeýe gaýta şolaň planyny amala aşyryp oturýar. Gelip iň soňunda şaýlar şolaň duşmany boldy. Indi şaýlaryň hem teoriýasyna geçip oturýarlar. Ýene olara kömek edip bu plany amala aşyrýanlarym gün watar siýanistleri bolup çykýar. Ya öýler şolaň siýanist ýagny Yahudi ya kiripde Yahudiler ýagny öýleriň Yahudiligini gizläp oturan Hristiýan homoklar ya da şolaň hyzmatkarlary. Şu plany amala aşyryp berýär şolar. Şunu ýazat gidip otur. Şo ýanky Tanow wa, ýanky goşun generalynyň getiren Tanow, ýöne ýerden çykan Tanow däl. Inni bulan häzir SMP ýogalaýsa, men geçen gede gamaýdym. Bulan SMP ýogalaýsa, ol Eýrany häzir dargatyp biläýseler. Eýran dargatmak bilen bular ayak çekçek, ayak tekçek adamlar däl bular adamlar. Birinjidana dünýä agaly urunnaky hereket ba, şo bir güýç buňa gün matardan hereket edilýän bolsa serediň adamlar. Bu taýda şol gadymy siýanistik plan amala aşyrylýar. Siýanistik plan amala aşyrylýar. Dünýäni el aljak güýçler, şo güýçler. Ýöne bular gün matardan bulanyp otyr, Anglo-Sakson milletleriniň, ýurtlarynyň goşunlarynyň güýçlerini bulanyp otyrlar, şolaň tiýatçylaryny bulanýarlar. Hem Salafi ýa-ni sünni musulmanlaryň güýçlerini ulanyp otyrlar. Şol planlary, öz planlaryny amala aşyrmak üçin. Indi bular eserediňini dünýä agalyk etmek üçin, dünýä öz diýenini etdirmek üçin näme etmeli? Öňü bilen hem territoriýany eýelemeli, hem eliňe şolaň resursyny almaly, ýagny ýalňyş resurslaryny almaly. Indi gödäňe getirin häzir iň ýalňyja baý, nebite baý döwlet Venezuela. Oňa döwletliýetden ugurlak gaçdy da, olaň häzir nebit sektoryny eline alýarlar bular. Siýanistler alýar. Şunu alýar. Amerika diýip düşünmän. Amerika ol ýöne gural şu dünýä agalygyny amala aşyrjak bolýan Yahudi siýanistik plany amala aşyrmakdaky gural ol. Indi Eýran öz nebitde baýlygy boýunça 3-nji ýerde durýan döwlet. Häzir Eýran darga-dagatyn bu taýyp öz oýunjaklaryny getirse, bulaňa bir resursny ele alyp bilýärler. Onsoň nebit baýlygyny ele alan soň, biram ýanky partiýaly döwletler diýdi, Katar, Arap Emirlikleri, Bahreyn bilen hemmem şu gün gynansak da Yahudileň hyzmatkarlary boldular. Yahudileň hyzmatkarlary boldular. Şolaň birinden hem garşylyk ýokdur. Oňa tutnama gerek däl, göze dürtülip duran zat ol. Perde aňyrsynda hemmem feowda gatnaşyny edip oturýarlar, Azrailde. Dillerinde näme diýseler diýbersinler. Erdogan ýaly, Erdoganam södege dek gelenne haýwat atan bolýandyr, ay, giýje güni çykşadenim bolýandyr Azrail'e garşy. Emma iş ýüzünde näme diýär? Iş ýüzünde aýagallygyny Yahudi döwletine ýardam berip otyr, feowda edip otyr, gatnaşyk taklap otyr. Hani ýekaja sanksiýa barmy şoňa garşy? Ýokdur. Şoň üçin ol söde ünferme adamlar edilýän işin ünferim. Partiýaly döwletler diýilýän ýa-ni sünni Arap döwletleriniň hem hemmesi günden güni ýakyn feowda hyzmatdaşlygyny hem maliýe hyzmatdaşlygyny alyp barýarlar. Siýanistler bilen.
Häzirki uruşda da Palestina arkasında durýan ýokdur şol. Häzir ne Irana gedek gelenine de praktikada iş ýüzünde hiç da edýän däldirler. Dil üstü bilen diýen bollar biz ýadygar, ýasyň bollar, eýdýärler, beýdýärler, iş ýüzüne gedek gelen hiç da edýän däldirler. Netijede näme bolýar? Şo siýanistik bilen we ýa-ni görkezden bilen amalaşyp gidip otyr. Bu döwletden käbirleri ýa milletini bilen boyun egdiler. Käbirleri boyun egmäjek ýurtlara garşy harby çäreler görülüp boyun egdirilýär. Iň soňky häzirki duran garşylyk diýwar Iran bilen Livan. Iran bilen Livan ýumrulan soň bütün günnogar ýakyn günnogar dogurlygyna diýilen ýaly Yehudilaryň täsir sferasyna geçýär ol. Siz pikir etmeň o Azrail'le barýar ol näçe tane bir 10 milyon ýaly ilaty bar. Şoň ýaryna goloý Yehudiler. Yani Ýewreýler ýaryna goloý. Bir gidenik Palestinler, Araplar. Yani şo taýda bir gide tor 60 diýende 6 milyon tegory Azrail wajyp ataplan ya. Indi siz pikir etmeň bar ýok 6 ýa 7 milyon Yehudi şo tutuş ýakyn günnogara öýet kontrolüni ýöreder, diýen netdirer. Şo bolmaz diýip pikir etmeň adamlar. Ýöne kıymat hala getireyin. 18. asyrda ve Angliýa tutuş dünýäň 3den 1 bölegini diýilen ýaly özüniň koloniýasyny gurdy. Bir bölegi Portugaliýa koloniýasy boldy ilki, ondan soň Portugaliýa täsiri ýa-da çekildi. Adally da soň Britaniýa, Ispaniýa hem Gollandiýa. Soň biradarak Fransiýa nemetdi koloniýasyny gurdy. Ýöne iň uly koloniýa döredip bilen döwlet Angliýa boldy. Indi men şonu pikirlerini gydyklap gördüm da Angliýanyň ilaty şu 18. asyrda 1750-nji ýyllarda iň haý-haýly döwründe koloniýalaşdyrmak syýasatynyň iň haý-haýly döwründe ilatyny ýaşa bolduk gydyklap gördüm muny 10 milyon tegory eken. Şo döwürde 10 milyon tegory eken. Emma şoň koloniýasyna öwüren döwletleriniň hemme dünýä bölekleriniň regionlarynyň sanawyny alyp görseň ilatynyň sanawyny gydyklap görseň 1 milliarda ýakyn ýaly 800 milyona goly ilatly regionlar bolup çykdy. Şo döwürde ödüňiz gödegine getirin. 800 milyon ilat nire 10 milyon ilat nire. 8 milyon niwalarla 8 milyon niri 800 yani 100 esse diýilen ýaly köp tane şoň basyp alan ýerindäki ilat şu Angliýanyň ilatyndan 100 esse diýen ýaly. Şolar garşy durup bildilermi? Garşy durup bilmediler. Tabin boldumy Britaniýanyň edenetdiligine, koloniýal siýasatyna tabin boldular. Emma şolar ýadyr düşünjelik bilen kellelerini işledäň etdiň ellerine bolýa ýara bolmasyn tüpeňler ýok diýil, topu ýok diýil. Ellerine ýöne şarjak ýa pil alyp kaçak alyp çıkanlarına da 80 adam yani 100 adam bir adama karşı bolýar. Ya da aýdar 80 adam bir adama karşı durdy bolýar. 800 milyon 10 milyona karşı dursa 80 adam bir adama karşı durdy bolýar. Şolar azat bolup bilýärdiler koloniýasyny. Elbetde bilýärdiler. Näme yetmedi? Burumoçuluk yetmedi, näme yetmedi? Üşük yetmedi, näme yetmedi? Beyni yetmedi. Netijede de şolaryň edenetdigine ýol berdiler, şolara gul boldular. Hemme emlaklaryny, baýlyklaryny öz elleri bilen şolara berdiler. Olaryň da aşağı otyrdylar, şeýdip baýak gitdiler bular. Ýewropaň bu koloniýal işleri. Şeýdip baýadylar. Indi ýakyn günler gaýdyp gelýär, şu günküne gaýdyp gelýär. Any Azrail bir de aýtdyk Yehudilaryň tutuş Azrail'in ýa-ni Yehudi ilatyny sananda 6-7 milyondan geçen okdiýasy. Şolar tutuş giden bir ýakyn günden gara kontrol edip bilermi? Şolar öz diýenlerini ýöredip bilermi diýen. Ha, o ýöredip biler. Olarda da beýni bar. Olarda beýni bar. Bilen aňyrsynda şeytany hudaýlary bar. Şol atlar şu hilegarlikleri öwredip oturan. Alımlary bar bilen ýörüýçe. Şo taýdan alyp oturan. Güýçli çeşmeti bar. Aýdylýar şeytan ehli alymyny ýetir diýilýär. Men şuňa ondanýar. Şolaň aňyrsynda ýönemegine güýçdirany. Şolaň aňyrsynda, şolaň başarnyklarynyň aňyrsynda ezoterik güýçlerdir, onu özlerim inkar edeni. Onu özlerim inkar edeni.
Bulan mukaddes kitabı inkar edeno. O temalara da barat yoş. Yani men diyecek bolyan ladım var. Şäder şu İran dargany bilen var. Aýdal İran'da öwrüşip boldy diýeli. Birinjiden İran döwlet hökmünde saklamaga rady bolsalar şolar var. Ýa-dura ýaraw meselesinde İran'yň gelen ýegilişi we 2015-nji ýyldaky ýegilişi. Bular rady bolar da. Bular rady bolar da, onda näme üçin rady bolmadylar diýmek bilen maksady. Ýöne ýa-ni İran şu ýa-dura meselesinde İran bilen maksady İran ýöne bir howpsuz döwleti öwürmek däl, ýa-ni ýa-dura meselesinde ýa ideologiýa meselesinde ýok. İran dargatmak bilen maksady. Gynantak da şol İrany gynantak da bilen maksady İran dargatmak. Sebäp İran dargatmak plany ol şu gün plan näl onda gün açyk aýdyp ýören adamlar bar gün wataryň ýa-ni kysyan işleriniň arasynda. Ine mysal getireýin. Ine gün wataryň Ýewropaň iň tanymal täsirli partiýalarynyň biri Ähli Ýewropa Halk Partiyasy bir partiýa bar. Şoň maslahatçylarynyň biri Awstriýaly syýasatçy Günter Fehlinger diýär. 2023-nji ýylda şolar ýaly İrany parçalamak barada öz sahypasynda şolar ýaly karta ýerleşdirýär. Ine İrany parçalamagyň plany şu. İrany adından ne 1 2 3 4 5 6 7 bölegi 8 bölege bölmek barada şolar ýaly plany ýöňe sürýärdi. Ödem häzir şu Ýewropa parlamentinde iň agdykly edýän partiýaň wekili şol. Şu partiýa häzir Ýewropa parlamentinde iň agdykly edýän. Şular ýaly bölege böljek bolmasa İranyň özi has köp welaýatlere bölünýär. Ol nämäni göýdüňde tutýar? Şu taýda milli arlyklar diýilýän milli nemeler bar. Bolýa bir tarapdan Türkmeniň hem bähwidini aran ýaly Günorta Türkmenistan diýip diýär. Bir awtonomiýa döretmeli, respublika döretmeli, partiýa diýip, partiýalar diýip merkezine goýmaly ýa. Bulujistan diýip döretmeli, Arap bilen öz nemelerini welaýatlaryny döretmeli, aýratynlyk öz başdaklyk bermeli ýa. Ona ýene bir welaýatlar Kürt bilen kwa, ne äderlen kwa. Şunu ýaly welaýatlary döretmek, parçalamak barada ýörüte karta ýerleşdirýär. Ýönelige dörenok şonu ýaly kartalar, şonu ýaly täsirli syýasatçylar tarapyndan ýönelige öňe sürülenok. Ol şol Siýanistleň öz plany şol. Siýanistleň plany şol. Şonu amala aşyrjak bolýar bular. Häzir pikir etmeýän, gelen etdiň häkimiýet aýdarlyşy bolsa, rejim çalşyrlar täze adamlar ýerlerde İran döwlet hökmünde durur diýip. Bulan maksady döwlet hökmünde goýjak bolsa, ýan gaýdyşmaýaly İranyň häzirki rejimem uly egilişiklere gitdi. Ýöne bulan maksady döwlet hökmünde İran saklamak däl. Ýa aýdalyny Orsiýada gedek gelende. Näme üçin o Orsiýa her hili egilişiklere de gidip gördi, ýene şu Ukraina uruşundan ýöň. Emma bular näme etdi? Ýok, siziň egilişiňiz bizi gaklandyranok. Biz sizi döwlet hökmünde ýok açjak diýip plany bar bulan. Ukraina Orsiýa konflikti barada eden gepleşigimde de men görkezdim şonu. Şolaň plany öňden düzülen 2019-njy ýylda düzülen plan bar. Ýa-ni Rand Corporation diýip bir korporasiýa bar, bunu Amerikada ýerleşýän. 357 sahypalyk ýörüte plan taýýarlap berýär Amerikan goranmak ministerligine. Orsiýada dargatjak bolsaň şunu ediň diýip. Şoň içinde Orsiýet bilen Ukrainany çakdyşdyrmak planım bar. 2019-njy ýylda düzülen planda. Şolam dur. Orsiýety çökermek, Orsiýada dargatmak üçin Ukrainanyň ulanmaly. Hatta başarsak Ukraina bilen Orsiýadyň arasynda uruş şereketini ýola goýmaly diýilen ýa-ni jümle bar. Gerek bolsa ýene görkezip biljek. Men şo gepleşigimde görkezdim ony. Şoň ýene bir tutnamaty. Ýani bular näme diýär? Bulan maksady şu dünýä agalagyny ýola goýmak. Oňuňynda de şol planyň öňünde käbir döwletler päsgelçilik bolup dur. Olar sen diktator döwlet diýip aýyplap bilerdiň, olar sen ruhanlar, fanatikler, sektantlar diýip aýyplap bilerdiň. Ýöne olar öz başda süýeren döwletler, öz öňtýärli döwletler, seni barak etdiň oň üstüne bomba taşlama hakyň barmy? Hakyň ýok. Halkara kanunçylyk diýip bir zatda şo ýol berenok. Emma bular näme diýerler? Olar sen kanunçylygyna da seredip duranok, sen gurumlaryňa da seredip, konwensiýalaryňa da seredip duranok, edenlerini diýip oturýarlar. Sebäbi şolaryň neçäre görüp biljek, hiç bir gurumadan almady, suwdan almady. Sebäbi şolaryň barysy şolaryň elinde. Şolaryň elinde diýmek bilen men ýene bir gede gaýdýan.
Dünya Siyanistlerinin elinde. Dünya Siyanistlerinin elinde. Indi arada orsiýetini barlak görýär da bolýar. Indi bular Ýewropalılar näme diýär? Ýewropaň Siyanistler näme diýär? Orsiýet bilen Ýewropaň arasynda uruşda durmak planyny göterip berler. Onan marsaňyz käbiriňiz belki onan ýanam diýersiňiz. Hut Ýewropa bilen Orsiýeti şaklaşdyrmak üçin häzir fiýata dalanyp barly, häzir şähere görülip dur. Bularň bakanasy näme? Orsiýet häzir diýär, öz isleýän zadyna ýetýärse Ukrainada, ondan Orsiýet diýär Ýewropa çatmakçy diýär. Birinjiden häzirki hereketi bilen, häzirki öňe gidişligi bilen Orsiýetin goşadyrnagy içindäki öňe gidişligi bilen hasaplap nemesini çykarýarlar da, käbir bilermenler, hasabyny çykarýarlar. Orsiýet edil häzirki hereketi bilen dowam edip otursa, Orsiýetde 100 ýyl ýaly wagt gerek tutuş Ukrainany eýlemek üçin diýerler da. Ola bir tarapy, ikinji tarapy Orsiýetden ýetdi çekip otýar. Orsiýet tutuş Ukrainany basyp alyp biljekmi? O ýetgiler bilen. Ola birinjiden boljak zat diýär, Ukrainany dowul basyp almak boljak zat diýär diýip hasaplanýar. Indi aýdaly Ukrainany basyp alaýanda da Orsiýetiň soň güýji boljakmy? Ol Ukrainany dikeltmek meselesi bar. Ony Orsiýetiň öz ykdysady kuwaty çatjakmy häzirki izolýasiýa bilen. Aýdaly bol şoňa da gurbu çatýar diýerler. Çatjakmyşyn diýerler. Orsiýet näme etdi? Orsiýet özüniň şo niýetiniň ýok, ýagny Günwatara hüjüm etmek niýetiniň ýokdugyny görkezmek üçin arada Ýewropa Birleşigine teklip etdi. O arada da Orsiýetiň gorunmak ministrligi, daşary işler ministrligi otaň beýan etdi. Ýani bir Orsiýet tarapy näme hödürläpdir Ýewropa Birleşigine? Gelin ala şo gol çekelim. Birege hüjüm etmezlik barada ala şo gol çekelim. Ine men biz siziň öňüňizde borçlanjak geljekde size karşı Ýewropa karşı hiç ýyl hüjüm etjek däl, biz şoňa borçlanjak. Gelin sizden borçlanyň. Sizden bize karşı hüjüm etmejekdiňizde borçlanyň. Ýewropa Birleşigi näme jogap beripdir? Ýewrosowiet, Ýewropa Geňeşi? Ýok, biz olar ýala alaşy gol çekjek däl diýip ret edýärler. Ýanky teklibi. Bu näme görkezýär? Diýmek Günwataryň özi, ýani Ýewropaň özi uruş etdiler. Bu näme netijelere getirip biler? Bu aýlynç netijelere getirip biler. Bunu bilen maksady näme? Bilen maksady Orsiýety dargatmak, ýetmeli, ýetip etmeli, Orsiýetden dargatmaly, Eýranam dargatmaly, Libanam dargatmaly, Belarusiýanam dargatmaly. Soňu bilen Demirel Koreýam dargatmaly. Näme üçin Saudy Arabistan dargatmaly onu? O diktator ýurtlar dargatjak bolsaň bolýar, deňeşdirip göräýin. Aýdalyny Belarusiýany alaryň. Belarusiýanyň içine barıp görüň. Soňu Saudy Arabistana gidip görüň. Haýtynda erkinlik köp. Elbetde Belarusiýada erkinlik köp. Söz azatlygy köp. Dini erkinlik hem bar. Belli bir derejede siyasi erkinlik hem bar. Opozisiýa bar. Resmi ýagdaýda ýöne opozisiýanyň işi elbetde çäklendirilen. Indi Saudy Arabistana baryp deňeşdirip göräň, Saudy Arabistanda dini erkinlik barmy? Ya şo iňolmanda Belarusiýadaky ýaly şo derejede söz azatlygy barmy? Pikir azatlygy barmy? Döwletçilik erkinligi barmy? Ýok. Onda näme üçin giýje günni Belarusiýanyň gurrun edilýär, Günwataryň habar terişdelerine. Emma näme üçin Saudy Arabistanyň gurrun edilen o giýje günni, ýagny Saudy Arabistanyň hristiýançylyga da ýol ýok, erkin meşgullanmagy. Ya şaýlara ýol ýok. Ya dürli siyasi partiýalara ýol ýok, ya siz az ulugum bolsa siz azatlygyna ýol ýok o taýda. Onda näme üçin giýje günni Saudy Arabistanyň gurrun eden oklar şo taýda adam hukuklary kemsedilýär, siyasi erkinlikler kemsedilýär diýip ýok. Diýär bäriňem habar terişdelerine şon ýaly görkezme berilen. Tutuş dünýä jemgyýetçiliginiň aňyny näme bilen ýuwmaly. Haýsy döwletleri biz ýok etjek bolsak, şo arada gurrun etdirmeli, şolary ganym düşman edip, adamlaryň ganym düşmanlary ýaly edip, ýa demokratiýanyň ganym düşmanlary ýaly edip görkezip şolary ýok etmeli. Beýleklerde diktatura baram bolsa, olar biziň diýenmi diýämi, biziň gulumyza hyzmatkarlarymyza öwrülmi, olaň gurrun etmeli. Hatta gerek bolsa, olara döwletem bermeli, Siriýany ellerine berdiler salahyla. Näme şo taýda şolary demokratiýa getirýärmi? Getirdimi? Elbetde ýok. Demek şolar şolaň oýunjagyny öwrülen eýýär. Şu globalistler
Şu Siyanistlerge ýam oýunjuny öwrülen şo salafiler. Şonu görkezýär. Gerek bolsa saňa döwletem berýär, gerek bolsa saňa halifatam döretdirýär. Ýöne sen şolaň hyzmatyny edersiň, şolaň planyny amala aşyrarsyň. Ondan geljekde sen o salafileri ýa-ni halifaty kime garşy ulanarsyň diýse ulany bermeli. Ana arada Amerikan tanıma jurnalistlerinin biri Tucker Carlson Amerikan ilçesi bilen gürleşýär. Töhfetçilik geçirdi. Amerikan Azrail'daki ilçesi bilen. Öýde Amerikan diplomaty bol, Amerikan adamdy. Gelip Azrail'de otyr Tel Aviv'de, ýagny neme bolup, ilçi bolup. Şoň bilen Amerikan jurnalisti töhfetçilik geçirip oňaýdy-da. Sizde görüň dokmy diýeni Azrail ýa Palestinler gyryp otyr. Henidem dynynak, henidem togtanok. Gaza tekler ya şahriyal bolmady diýär. Çağalar näçe gyryldy? Aýallar gyrylyp otyr. Näme üçin sizden ýekeje kritika eşdemdok diýär. Sizden ýa biz ýa salgyt töläp siz saklap oturan. Bize diýär, biz adat raýatlar. Biz sen salgyt taklap töläp diýär saklap otyr. Biz buň üçin saklamyz, aga siz diýär. Adalet üçin gürlü diýip saklaýar diýär. Adalatsizlige garşy bol, şu taýda da Amerikan alyp barýan döwlet siýasatyny şu taýda da ýa-ni urnaşdyrdyk, biz getirdik diýen. Amerikan siýasaty näme, biz näme diýip düşünýäs diýär. Demokratiýa diýip düşünýäs. Söz azatlygy, adaletlik diýip düşünýäs. Emma siz tarapyndan şonu göremdok diýär da. Hatda diýär Hristiýanlaryň Azrail'daki hukuklar kemte edilýär. Şu taýda Hristiýanlar diýär kösenýä Ýehudilerden diýär. Hakykatdan ham mysal getirýär. Şu taýda diýär Yehudi dinarlar geçip baryan olsa öňünden Hristiýan çyksa tüýkürip geçýärler diýip. Hakykatdan şolar ýaly videolar bar. Şolar ýaly videolar bar. Ýa-ni Yehudi dinarlar bar, şolarlaryň tanlalar, taşlar hallanyp duran habatçylar diýilýär. Şolaň öňünden Hristiýanlar çykýar da, Hristiýanlyklar görünýär da Hristiýan geyimlerine dağıtlarına çykýar, şolaň üstüne tüýkürip geçýärler. Näme üçin? Sebebi Tewrat şonu etdirýär, Talmud şonu etdirýär. Şolaň Talmudunda ýazylygy. Hatda Hristiýan hajyny görseň diýär, şoňa garşy tüýkürip geçgin diýär. Hatda Hristiýanlary görseň şolara garşy tüýkürip geçgin diýär. Şonu etmeseň sen Hudaýyň öňünde günah gadanýan diýär. Şonu etmeseň. Şolaň Hudaý şonu diýdirýär, şonu etdirýär. Ýa-ni jurnalistim ýa-ni Amerikan aýdýar, siz bilen dokmy diýär şu zatlar. Şolaň näil kemte edilýändigini. Olam şoňa jogap bermeň ýerine näme diýär? Ýok diýär. Bu diýär Azrailliýe ýakyn günde gördi, iň ösen döwlet, iň demokratik döwlet diýär. Gerek bolsa Azrailliýe tutuş ýakyn günde görem alaýtyn diýär. Biz şoňadan razy diýär. Görýärmi? Amerikan diplomaty, Amerikan ilçisi şey diýär, ho, şo taýda oturan ilçisi şey diýär. Gerek bolsa diýär. Goý diýär Azrailliýe tutuş ýakyn günde görem alaýtyn eline basyp diýär. Şunu hemen görkezýär. Amerikan tiýatrçylarynyň özüniň şo siýanistik siýasatynyň içine gelip şoňa gollap berip oturanyny görkezýär. Aslida başga näme süýtname gerek? Şo ýanky eden beýanaty bar, şo ilçin ulug wagtydyrdy. Ulug wagtyrdy Amerikada, Amerikada da tutuş Ýewropada da. Ýöne siýasatçylaryň arasynda wagtyranyr diýende ýok, adat raýatlaryň bilermeniň jurnalistleriň arasynda wagtyrýar. Ha oturandan näme? Olaň bara on kimine de däl. Tutur berin gokdy. Biziň edýänimiz şo diýär. Biz Azrail'e berjek diýär ýakyn günne gör. Günaýdy otyr, altyn diýär ýakyn günne gör diýär. Bu Arap döwletleriniň liderleri nemeden beýanat eden boldy. Oy biz muňa protest bildirýäs. Näme üçin beýdiýäňiz? Biz muňa garşy diýen bolýar. Kiçi dillen beýärde diýilýän hem görünüp durşa zatda. Arap gullarynyň hem şonu diýenler. Olaň araplygan belli diýär köpesiniň. Arap eýmindäki Yehudiler ýa-ni partiýalarynaky köp Arap döwletleri diýilýän hem başynda oturanlar, gynan takda. Ene şular ýalatlar gidip otyr. Ondan kanunçylyk tarapyna seredip görelin. Amerikan öz kanuny boýunça da prezidentiň başga bir döwlete hüjüm etmäge özüniň karar bermäge hakkı ýok. Kongresiň üstünden geçmeli. Kongresiň ses bermegi bilen geçmeli. Bular kongresiň ruhsat soranaga. Kongresiň ruhsat soranaga bir hüjüm edip otyrka. Ana geçen ýylyň Thompson'da da 7 tane uçary ýiberdi diýdik. Eýran bombalak gitdi. Şoňa da kongresiň ruhsaty gerek. İslenlik döwlet olaýsyň, sen şoňa garşy nähildir harby hüjüm amala aşyrjak bolsaň, prezident hökmüne sen özüň ýeke başyna.
karar vermeye, ferman çıkarmaya hakkın yok. Ol tutuş döwlet siýasatyna degişli, hem Kongres tarapyndan tasdiklenmäge degişli mesele ol. Sen bir başyna olar ýaly siýasat etmäge, olar ýaly uruş siýasatyna alyp barmaga hakyň ýok, Kongresiň ruhsaty bolmasa. Inana demokratlar garşy çykyş eden bolýar. Ay diýe biz ruhsat bermedik, Kongrese salmady. Olaň maksady näme? Onu ýanky Trumpy birazajyk geri sokmaly. Geljek öňdäki güýze nime Kongrese bölekliğin taýlawlar var da, nowatda taýlawlar. Bölekliğin ýa-da her 2 ýyldan bir edek geçýär. Şo taýlawlarda öz kandidatlaryny geçirmek. Demokratlaryň maksady siz pikir etmeýän bolar adalatlyk üçin şonu tanqid edýändir. Hakykatdan hem Irana garşy şular ýaly siýanystik uruş siýasatynyň alınıp barylmagyna garşy durýan ýok. Olaň maksady Kongresse agdyklyk etmek, şol orundan köpüsini almak üçin ýa-da şu mümkinçilikden peýdalanan bolup, ay diýip biz garşydyk. Ay biz bular ýaly uruşa ýol berjek däldik diýip. Bular ýaly uruşa ýol bermeýän bolsaňyz näme üçin onda ol ara uruşuna ýol berdiňiz? Libiýa garşy uruşa ýol berdiňiz, Siriýa garşy uruşa ýol berdiňiz. Siriýanyň içine ana Salafi bilen gelip Siriýany basyp almagyna ýol berdiňiz. Siz hem ýol berdiňiz de. Bolla oturýarsyňyz da şoňa garşy çykyş etmediňiz de. Indi gel Irana garşy uruşa gedek gelende bular ay biz garşy boljakdyk. Ay biz Kongrese salan bolsa geçmedi bu näme diýen bolýarlar demokratlar. Biden tarapdarly. Bulam oýun. Yani öyle şol geljek öz kandidatlaryny taýlawdan geçirip, ýeňiş kazandyryp, Kongresse köpürak orna eýlemek üçin oýnarýan oýun bu da. Şunu ýalatlar adamlar özüňiz pikir etmeňi seredin. Nähädir biziň oýnatulmamyz bara. Siýasatdan nol. Ol biziň aktivist, oppozisionerlerimiz diýenimiz ana. Öz atlaryny dogry ýazma. Öz atlaryny ýa-ni öz birkaça sözlemleri bar. Videolarynyň adyny goýa arada biri berýär. Muhammed Diýejiň bir kısan videosyny ýiberýär, adyny heredeydi ýa. Türkmençe her sözünde ýalňyş bar diýär da. Menem gülýän şu şakajany sen ýan şoň ünseren okdum, ýok diýär şu şakajany ünseren okdum diýär da. Men aýdýan ine biziň diýen prezidentimiz boljak diýip şoňa dalaş edip oturan adamlar diýen bir sözlemi öz ene dillerine türkmençe dogry ýazyp bilen oklar. Bir sözleme beýle dursun. Bir sözü dogry ýazyp bilen ok diýen da. Her sözünde diýen ýaly ýalňyşlyk bar da. Her sözünde ho. Murat Gurban diýýär şondan ibarlygy ýok. Olam orsça dogry ýazýar, emma türkmençe ene diline videolaryna atýadyna seredýän ol her sözleminde ýalňyş bar, bir kuşdan ýalňyş bar. Öz ene dillerine bir sözlemi dogry ýazyp bilmeýän adamlar ýadyr. Utanman prezident döwlet lideri bolmaga geljek şolar, geldiysen, getirden. Bu halkyň ýüzi garalygy bolmaly. Hatda halkyň onda özüniň bilim sowgat derejesi şeýle bolmaly. Sebäbi adamlaryň aglagy baty, şolatlary ünseren oklar. Ertek gün utanjagam däl şolar. Prezident döwlet lideri diýilen adam bir sözlemi dogry ýa bir sözü türkmençe ýazyp bilmeýän, dogry ýazyp bilmeýän adam bolsa, şondan utanjagam däl şol adamdan köpesi. Bu gaty köp zat aňlady. Şolaň öz bilim sowgat derejesini, şolaň dünýä garaýşynyň, şolaň aň düşünjesiniň derejesini görkezýän zat şo. Ene dilinde bir sözlemi ýa bir söz dogry ýazyp bilmeýän bolsa. Şoňa da adamdan köpesi kaýyn, şoňa razy. Siýasata gedek gelende men käbirlere soraýar da. Şu diýene Murat Gurban, Diýeji ýa Han Murasyň taparklim diýilýän şular şu çykyş edip oturan adamdan diýär siýasat düşünjesine nähili baha berýän şolaryny okuw programmasy boýunça alsak diýär da. Men aýdýan şolaryň derejesine men hatda 1-nji klasyň derejesinde de baha berip biljek dälýän. Bulara şeýle bir öwredilipdir diýän näol. Gijijik çağalara erteki görünüşini aýdylar ana siýasat barada erteki derejesini aýtsaň da ha bunu ine çağa diýilýän zat, ine çağa nädip görýär diýerler, gijikde sora berýär. Ay men sen niýe kelem içinden tapdym, ýa seni durna getirdi. Dügünçökde durna getirip berdi. Ine şolar ýani derejede gurrun berler, ula adamdan durmuşy barady. Bularym siýasata düşünje şon ýaly, ýa-ni çağa, bular çağalar bagyndaky derejede düşünjelenler bolar. Ha siýasat eýli işleýär, beýli işleýär. Ine bular aklar, bular garalar. Ine bulara demokratlar, ine bular adalatlılar, ine bular diktatorlar. Hawo. Ine bular bar alma hakkı var, bular baswasa da hakkı var, bomba taşlada da hakkı var. Hawo. Kanunçylyk näme? Bunun bilen işi ýok. Ine bulara wara şunu ýaly düşündirilipdir da. Öz döwründe şunu ýaly propagandadan alypdyrlar bular.
İnnem el çarpışıp oturuyorlar. Yani baran ettiğin bir yerinin prezidentini uğurlak kaçya el çarpışıp oturuyorlar. Ondan aydiya Siriyanlıya dünkü alkacaçılara vermeliye. Ne için? Ayın olar birinkilik diýdi. Ha bolýa onda. Birinkilik mi bolýa? Beraýyn onda Siriyan. El çarpışyp oturýarlar. Ha o İran'ın üstünden yine bomba taşlayan el çarpışıp oturýarlar. Onun nikahirler sonra berýärdi. Oha durunçak. Bu näme diýär? Dulheleýin maly ýok diýerler-de. Dulheleýin malyny talamaly diýende ýok. Ýöne kanunçylyk binýady diýip bir zat bar adamlar düşünün bir zat. Kanunçylyk binýady, ýani halkara kanunçylygyň binýady bir zat bar. Ýöňem aýtdym. Asyrlar boýy tejribe toplanyp döredilen zatlar bar. Ýani sen häzirde ine owaň derejesini alsaňam da, ýa bir ýurduň derejesini. Ha o göňüňe ýaramaýan erbede adamlar bardyr. Belki käbirleriň jenaýat edenden bilýändir. Jenaýat edipdir, sen görüpsiň şol, uğurluk edipdir. Talaňçylyk edipdir. Ya biriniň bilemok, biriniň hakyny ýetdir. Ya aýdaly hatda birini öldürüpdir. Sen şoňa şahyat bolupsyň. Şonda da sen barak etdiň, ey, şonu adam plan adam öldürüpdir. Men şonu bilýän, men şoňa şahyat. Diýäňeti eliňe pyçak alyp şol adam baryp öldürmek bolanok. Öldürmek bolanok, hatda şo gan hor bolsa da. Näme etmeli? Sud diýip bir zat bar. Polisiýa diýip bir zat bar. Prokuratura diýip bir zat bar. Barmaly kanunçylyk üstü bilen etmeli. Jenaýat kodeksem ýol berenok. Misal üçin gan hor gördüňmi? Şoň gan horuna şahyat bolduňmy? Barda öldür diýen o jenaýat kodeksa diýär. Aýdýar. Näme diýär? Şonu gördüňmi diýär. Barda diýär suda ard et diýär. Prokuratura habar et, polisiýa habar et. Ondan oň işi suda geçer. Ondan oň jedatyny kanun boýunça bererler diýär. Halkara jemgyýetçiliginiň kanunçylyk binýady diýilýän adam şonu ýaly bir zat. Berk düzgünler var. Esasam o düzgünler 2-nji Jahan uruşy ýyllaryndan soň döredildi. Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmegi bilen döredildi. Halkara sudlar diýip döredildi. Halkara prokuratura diýip guramalar var. Halkara polisiýa diýip gurama var. Interpol diýip. Şu zatlar näme üçin döredildi? Şu zatlar şol edenetdiligi ýol bermezlik üçin döredildi. Ol orta asyrlardaky ýaly bar, Islamyk döwletine şodan bolup, oň döwlet liderini, paňatşatyny uğurlap gaçyp, onu öldürüp, ýa baran bolup, Islam wagtyň goşun süren bolup, zadyny talap gaýdyp, on ýallar etjek bolsaň, ol 20-nji asyrda, 21-nji asyrda onna bu düzgünler, bu kanunçylyklar näme üçin döredildi? Onda orta asyrlara gidiýär biz ýene-de. Şu wagt edilip oturulan zat şol orta asyrlaryň düzgünligi, kanunçylygy kada urjak bolmak hereketi gidip dura. Şoňa el çarpyp oturan haramzadalar şoňa düşünýärmi? Düşünenok. Düşünenok. O sen diktator diýip, ýa sen dini fanatik diýip baryp öldürjek bolsaň, onda kanunçylyk diýilen zat, halkara konwensiýalar diýilen zatlar näme üçin döredildi? Näme üçin döredildi? Bularny jennetiň diýänler näme? Jengeliň kanuny diýen zat bolýar. Jengeliň kanuny ýagny güýç ýeteniň bolýar. Güýç ýeteniň bolýar. Islenik güýçi ýeten ejidiraklady iýmeňe haky wa talamagy hiňde gerip şonu ýumurmaga haky wa. Çagaçyklaryň, çugoçyklaryň uğurlap gaçyp iýmeňe haky wa. Häzirki ejitmäjitleň edip oturanda şodan şolar düzgünleşdirjek bolanamy. Indi seredip otursam, ine men gepleşikdemde diýýärdim da, ey bu ýurtlar şagyjylar dolandyryp oturýar diýýärdim da. Käbirler düşünýän eken men ony bir metaforik görnüşde aýdýandyr edip. Ýok, men gönüm anysyny aýdýan. Men bu zatlar okap, öwrenip, käbir şahyatlar, şol zatlara şahyat bolan adamlar bilen gurruşyp görem, soň indi näçe ýyl bäri? Adamdan soň 13, 14, 15 ýyl bäri. Şu temadan habarlyk bolanym üçin aýdýan. Indi gelip Epstein'in faýly ýaly bir zat çykdy bolýan, indi käbir adamlar gödýeti bolýar. Men şonu onu bar göçme manysyny aýdam. Mokdum, henidem çok gepleşikdemde aýdyp gelýän da käbir. Bu döwletler çagyjylar dolandyryp oturýar. Näme bolýan? Göçme manysynda duruýar diýerler. Göçme manysynda däl, gönüm manysynda. Şu döwletden başynda oturan köp siýasatçylar, biznesmenler, nemeler diýilýänler we bilermenler. Köpüsi şu zadyň içinde çagyp berenler ho. Ana şu Epstein faýly diýilýän zadyň içinden çykyp oturýar şu zatlar. Bular çagan diňe bir doğranoklar eken, bular çagalar öldürüp içini ýan ekenler diýilen häzir faýllar çykýar da. Şok bolup oturýar, çyn mukara diýip.
Maňa ýazýarlar käbir türkmenler. Şonma kara diýip, "A men ýani gepleşikden daýdyp gelýärdim" diýen. Ay bir de degişýän hoň diýär. Degişen mok. Trump'ın öýde şoň içinde. Trump näme üçin bu Siyonistlaryň oýunjugyny öwürli birdenike. Ýadyňyza düşýärmi gelende näil söz berdi. Men gelen wadyma 2 güniň içinde diýär. Putin bilen Zelenskiýni ýaraşdyran Orsiýet bilen Ukraina arasynda uruşy bethetdirerini söz berip ýadyňyza düşýärmi? Gün 2 güniň içinde men bethetdirýän idi. A gelen wären 1,5 milyon. Hani dudur bilýärmi? Dudur bilýärmi? Ine şundudur. Dudur olsam gelen ok şony. Dudur olsa gelen ok. Üstesine täze uruşlar ýoly goýup otyr ana geçen ýyl Eýranyň üstüne bombalatdy. Şo paragatçylyk ýat atmy. Näme diýen bolýardy? Biz diýen uruş üçin gerekmejek uruş üçin näçe milliard dollarlar harçlap otýar, näçe trillion dollarlar harçlap otýar. Men şoň öňüne alaryn idi. Men öňüne alaryn birinjiden odalyky başlanan uruşlary ýatyrar. Daşary ýurtdaky goşunlarymyzy ýygyna getirer. Näme üçin biz gerekmejek çykda jedip bir giden goşun taklap otýardy. Diýdimi? Diýdi. Gaýdyp hiç açan täze uruşlar ýogalap göremedi ýaly dernidi. Diýdimi? Diýdi. Hani şo sözünde durýarmy? Durýan näler? Ýekaja bir zady dogry edýän, käbirine daýdyrsyň, hani sen näme Trump'yň tarapyny tutýan ýalyň diýip. Trump birinji möhletde prezident bolanyna bir gowy iş etjekdigini görkezdi. Ýagny Amerika bilen gün ortadaky terhetleri berkitmek üçin diýwar urup başlady. Şonam demokratlar gurdurmady. Näme üçin gurjak boldy? Şol açyk terhetleň üstü bilen çağa feudallar edilip otyrýar. Neçe geçirilýär? Adam feudal edilýär. Edilmeýän zat ýok. Birgiden nelegal migrantlar gelip jenaýetlaryny edip ber Amerikanyň içinde. Trump şoňuňy aljak almak üçin hereket edip başlady birinji möhletinde. Men şonu görüp ine şol adama diýdim, ine men telpek goýan edim. Şol edýän iş üçin. Halk üçin, Amerikan halky üçin bir zatlar etmäge başlady. Ýöne ýol bermediler. Geçenki möhletinde ýol bermediler. Sebäbi Kongresde demokratlaryň sany köplik bolan soň, oň hiç bir kanunçylyk proýektlerini geçirtmediler, ýa-ni kurda. Serhedinen berkitdirmediler. Hatda şol guruluşy üçin sarp eden, göý beren pulundan soň ýatyrdylar. Näme üçin etdiler demokratlar şonu? Şagyjylaryň bäkbidi üçin. Şu neçe feudalnyň bäkbidi üçin şol hereketleri açyk goýmaklygy şolar ýene-de gazandylar. Indem geňören bolýaňyz, şagy ýitirim bolýar. Ine şu wagt ýakyn Kongresde gurrun edilýär. Hatta dokumental film deredildi. Biden'in döwründe 4 ýylyň dowamyna daşary ýurtdan getirilip, daşary ýurtdan nelegal ýagdaýda getirilip, ýurduň içine goýup berilip, ýok edilen şagalaň sany bilýärmi? 415 000 sany şaga ýok edilipdir. 4 ýylyň dowamyna. Her ýylda ortaça 100 000 dem gowrak şagaň ýok edilmegi bolýar. Niri getirmeliler. Niri getirmeliler boynalyp otyrlar. Biden'in diýe 4 ýyllyk prezidentliginiň döwründe Amerikan öz içindäki çagalan gurrun edilen ok. Bu nörte ferhedin üstü bilen ýurduň içine getirilen ödem hasaba alınan olur. Geçende hasaba alınýar. Ýani enesi atasy ýok. Hamala nämemişin ugulluga gyýylyga berilmek üçin getirilenmişin. Ana enesinden atasyndan hem dilhat barmışyn. Ýani bir falşywy formalny kagazlary var, şo görünüp durşan var, ýasama kagazlygam görünüp durýar. Şo filmi dereden jurnalistler aýdy, dokumental film ma. Şunu näde bedilýänligi hakynda. Görüp durlar diýär, şo serhet gullukçylar hem ofisiýerler hem baram görüp dur, ýöne olaň üstünden ýokardan görkezme bar. Şunu öňüne päsýelçek öwretmeli däl. Ýöne bir delil üçin ellerine kagaz bar, bolly geçirýärler. Soň şolardan sor ýok, kime berilipdir? Haýsy adam şagaly ugulluga gyýyldyk alypdyr. Şol görkezlen adresse şol adam barmy? Görkezlen nomerde şol adamlar jogap berýärmi? Ýok, ýygy sor ýok. Gitti o çağlar. 415 000 töwerek çağa şeýdip ýitirmediler. Daşary ýurtdan getirilip. Nerden çykýandyr diýen şolar. Ana şol Epstein'in failliýän haramzadalar we adam ýejiler, çağa dogruýjylar. Öňü bilen şonuň eline bar ýa bolar. Indi öýdüňiz gödeňine getirin, bu gerimini gödeňine getirin, bu möçhörni, bu ýitirilýän çağalan, bu iýilýän çağalan, etden geçirilýän çağalan. Internam Epstein'in fail diýilýän zatda hemmedat berilen ok, näme üçin berilen? Üstüni garalap berýändirler. Gadaklan gören bolsaňyz, şo 3,5 milyon töwerek häzir dokument häzir internetde ýerleşdirildi diýilýär.
Ýarsy diýil ýani şolaňam ýarsy tögerek diýe. Ýene ýarsyn indi çykarylmaly diýe. Näme üçin urtut temmesini çykarmadylar? Sebäbi şu taýda görkezilmeler zatlaryň üstüni garalap oturan ýürüçe gidin bu topar var şoň üstünde işler. Trump'a degişlidir 30 miňden gowrak şu taýda näme bar? Kat var. 30 miňden gowrak ýerde Trump'yň ady geçýär. Trump'yň ady geçýär, emma eden işlerini Trump'a degişli faktlary bar. Şoňa gerek gelende bu ýerden tekislen üstü garalanýar. Şeýdik goýulan, garalanyp goýulan. Ana hem şunu garalaýarlar. Tebe faktlar gizleýärler. Aşon garalaman berseler näme bilen üstüçiler öýdýäňiz gaty erbet aýrygan ştatlar bar o taýda adamlar. Gaty erbet aýrygan ştatlar bar. Indi özüňiz gödäňe getirin Trump'am şoň içinde bolsa. Goşa çağı ýemenler ýöne çağalar dogrulandyk hakynda şo taýda faktlaryň bardygyny öňe otyrlar. Şo diýe garalanan ýerlerini açdynlar diýe. Trump'ın gaýraty bar bolsa açdyrsyn diýe şo garalanan ýerleri. Şoňa degişli faýllaryň içinden tekstlerden Trump'ın sırtı açılýar. Bu ýerden jenaýatçylyklarda eliniň bardygy görünýär. Indi özüňiz gödäňe getirin şol Epstein diýilen haramdada Mossada degişli ýani Izraýlyň gizlin gullugynyň elindäki şolaň elindäki oýunjak, şolaň hyzmatyny ýerine ýetirip beren bir haram diýilip hadaplanýar-da, şeýdip hadaplamak üçin bir giden esaslar bar. Men tek o barada aýratyn gepleşik ederim-de. Indi özüňiz gödäňe getirin. Şu haramdada şolar ýaly başga da bir giden adamlar bar, anda pikir etmäň Epstein diňe bir adamdyr diýip, diňe şolar ýaly iş bilen meşgullanan adam diňe şodur diýip. Ýok. Olar ýaly maglumat toplayan ýörüýte agentleriň sany tajagy ýok. Indi özüňiz gödäňe getirin, her bir siýasatçy, her bir biznesmene telekeçe, ýani täsirli, ýani gaty tutjar baýlara garşy şolar ýaly bir giden kompromatlar bar. Sany tajak kompromatlar bar. Oňam iň soňunda jylawy, iň soňunda ýüplerini ýerik bar ýa. Daşarky döwlete bar ýa. O Sarawyň elinde däl. Amerikan öz içinde galan oken. Daşyna gidýär. O Siýanyşlaryň eline gidýär. Aýdýana Siýanyşlaryň elinde emmelen jylawlar şolaň eline diýip. Näme dip dolandyrýar olar? Şeýdip dolandyrýar, kompromatlaryny ýygnap, indi näme diýär? İslenin adamı hatta yerli merler var ya, ýöne bir vilayet häkimleri diýilen ýaly, ýa bir ýöne bir deputat diýilen şolara çenli hemme şolaň jylawy şolaň elinde bolsa. Olara garşy mümkin ýaly şeýle bir günälerken, şeýle bir zatlar edilýär, ýapyp berdiň aňyrsyn. Pikir etme adamlar, siziň ol demokrat tarap beren adamlaryň ansaply nemedir öýdi. Bilen etmeýän zat ýok. Her ýylla 415 000 çaga ýitirmedilýän wada şolaň elinden geçýär. Şolaň içinde şo da dahilli däl adam tapmak gaty kyn. Dahilli däl adamlary tapmak gaty kyn siýasatçylaryň içinde. Ya tüccar baýlaryň içinde. Hemme de şu bokuň içinde. Indi özüňiz gödäňe getirin. Şo jylawlary çekip özleriniň diýen netdirip oturan haramzadalar nähildatlar etdirip bilýändir öýdäňiz. Sudiýalar, prokurorlar, fülçüler, adwokatlar bary şolaryň içinde. Şolaryň içinde. Şoň üçin maden ýana kesler galplaşdyrypdyr diýip suda berýärler-de. Sud kabul edýän. Sud kabul edýän kesler galplaşdyrypdyr. Bir giden häzir odalar bir topladylar. Indi häzir Trump bilen soňra toplan maglumatlar näde suda geçirjek bolýar, bir giden sudiýalar kabul etmän oturýan idi. Kim täsir edýär? Näde täsir edýär şo sudiýalara? Ardalary kabul etmezlik ýaly derejede. Ýani Trump geldi, indi Trump, ýani Epstein'in şu faýllaryň içinde iň adagdalyan, iň köp agdalýanyň biri Trump. Ýöne ýunkar ýaly aýyplama ýokmuşyn. Näme üçin tebe hemme faýllar garalanıpdy. Indi özüňiz gödäňe getirin. Şu zatlaryň hemmesiniň jylawy, ýani hemme maglumatlary Mossadyň elinde. Azraýlyň ýani Ýehudilaryň gizli murluklarynyň elinde diýip hasaplanýar. Hemme düýp faýllar şolaň elinde. Trump'a näme tant etdirip bilýändirler öýdäňiz? Men uruş etjek gelip gelen prezident uruş edip otyr häzir. Uruş edip otyr. Ol uruşam kimiň bäkbeýdine? Ýehudi döwletiniň bäkbeýdine. Ýehudilaryň bäkbeýdine. Siýanyşlaryň bäkbeýdine. Hani etmejek bolup görsün. Ine şeýdi oýnalýar bu siýasat. Biziň bir giden akmaklamada da düşündirip bolanok. Siziň o demokratlar aýbyna
eteginde namaz okuyan veli ali perişteler ya adamlar diye şey takdim edip çokunup şolordan hantama şolordan ne demokratiya hantama adam hukuklarının gorulmagyna hantama bolup oturan jinduklar düşünen nokta. Men aýdýan olar çağ iýijiler, haw diýen adam iýijiler, haw diýen. Düşündirip bolany. Düşündirip bolany. Olaň etmejek zady ýok. Ine olar hindi häzir İran şökerägetden İranyň newit tuğdugyna elini alaýdylar. Bular näme diýilýär? Birakda 2 towşan, birakda 3 towşan diýilýän zat edýärler. Hemme Siýonistlaryň kontroluny döwletiň öýde geçýär, siýasatyň öýde geçýär, dolu. Resurslary geçýär. Üçüncüden hem Hatay ýaly güýçli döwletler çökýär. Güýçli döwletler çökýär. Hataýyň esaty ýangyjalýan ýurdu haýsy Venezuela bilen İranly. Venezuela'na öýdüne ygtyarlyklaryny öýde ýeşiligine geçirip otyrlar. İranam şey daýýarlar Hatay çökýär. Hatay onuň nigirden aldan newitini, diňe orfiýadyň hasabyny Hatay saklanyp bilmeýär. 1,5 milliard ilatly Hatay'a gaty uly ýangyç gerek. Hem newit hem gady gerek. Bular näme diýip otýar? Ýanky diýen adam edip otyrlar. Şu dünýä hegemoniýasyny şu ornaşdyrjak bolýanlar güýçler, ýanky Siýonist güýçleri. Tutuş dünýä agalyk etjek bolýan güýçden öňünde esasy päsgelçilik diýilýänler uly bir döwletler we olaryň bary ýotanyjy döwletler. İran, Hatay, orfiýet. Indi şoň daşyna geçip berler. Bular ýanky 1,2 diýilýän edýärler. İrany iň newte baý döwlet häzir boýna ýetirip ellerine alaýsalar. Şo taýp öz adamlaryny erseler, şowur wagtyň özünde bular Hatay çökerýärler. Esasy garşydaşlarynyň birini ykdysadyetini çökerýärler. Gutorýan ondan. Seňe taýin bolýar. Ondan orfiýeti häzir bar, orfiýeti daşary ýurda newit satma ýaly edip otyrlar. Häzir bular näme edip otyrynny? Ýön gizli skemalar bilen newit geçirýärdi da orfiýet öz newitini gadyny geçirýär. Baltikadaky gaz geçirdiğini partladılar mı? Partladılar. Bunu vatara gaz satma diýal etdiler. Inni ikinci ýoly bar bular. Ukrainanyň üstü bilen gaz geçýär. İkinci, üçüncü ýol bar. Biram Türkiýanyň üstü bilen, ýanky Gara deňiziň üstü bilen Türkiýanyň üstü bilen geçýän gaz trubaparawy bar. Türkiýe geçirjekdi. Innem şonu partlamanyň uğruna çykyp berler diýip ýa-da oruslar alada bildirip razvedka maglumaty geldi diýip. Bular şoňa çende barp ýetýär, diversiýa çärelerini şeňi gidip otyrlar. Nämemişin orfiýetde demokratiýa ýok. Nämemişin orfiýet agressiw döwletmişin, ýani Ukraina hüjüm edipmişin. Özlerim tutuş ýakyn gününe gurbon bolap otyrlar. Ýani bilen taşlayan bomba ta demokratik bombamışyn. Näçe ýurtlar weýran etse-de orfiýede minne saklanyp bilmeýän şolaň nemesinde garşylyk görkezjek bolup uruşa girdi. Şolaň öz oýnatdylar bilen Ukraina bilen bolýar. Orfiýedyň tuduran uruşam ýok, ol hakyky bolmaly uruş dälmişin. Orfiýet agressiw döwlet, demokratik däl döwlet. Gelin hemmemiz şoňa garşy sanksiýa ýerdelik. Bu bolýan. Bu gaz geçirjekden partlalyň, newit geçirjekden partlalyň, kim şoň bilen feowda edýän bolsa, onam çökereliň sanksiýa ýerdip, şu orfiýet bilen feowda etmedi ýaly edeliň, orfiýetden newit almady ýaly edeliň. Hemme tankerlerini ýollan, ýanky deňizden daşap barýan, newit daşap barýan newit tankerleriniň öňüne böget bolýan. Indi şu ortasyr jeňel düzgün diýilýän zat şol. Şoňa bardy häzir. Şoňa bardy. Şu gidişine gidip otursa ondan häzir Türkmenistana minni newsat gaz satyp otýar Hataýa. Häzir Türkmenistana gaz satmalar lisensiýany däli etjekler bilen o. Onaň Türkmenistana hem çökerýär. Özbekistana hem çökerýär. Ýekece görkezme bilen. Etjeklerliň Maduran güni başyna gelýär diýse, edýär, baý ederler. Ana iň soňunda näme bar ýa? Ondan dünýä hegemoniýasy, dünýä agalygy diýilýän zat, hakyky şo diýilýän zat döreýär. Ýani sanajy bir kiçijik bir toparyň äjitmäjitlen çagyp oturan adam ýetinden iýmitlenip oturan haram dadalary bar ýa iň soňunda. Şoňa bar ýa men şoňy düşündirjek bolýan o adamlar. Şu edenetdilige häzir heşelle kakyp otursaňyz ba? Aýşolara demokratiýa, şolar etse bolýarlar, İran bir diktator döwlet taşla bersin bombasyny diýsen. Orfiýet bir diktator döwlet taşla bersin, olaňam nemesine ýol bermersin feowdasyna. Bogup onam dargysyn diýsen. Iň soňunda saňa gelýän bu meram. Biziň her birimize gelýär. Ondan olaň etmejek zady ýok.
Ten gelip çağıranga gidip gözüň öňünde iýip başlasa näme etjek? Şol ýaly adamlar abylar. Şol ýaly adamlar hom men şoňa düşünýäňdä men häzir Epstein faýly çykarly inni şulara çäre görüljekdir diýip eşelle kakka begenip oturanlar bar. Ýok, Epstein faýly näme üçin çykarly bilýärmi? Ine biz şulatlar ediyat inneme dersimek üçin çykarly. Epstein faýlyna adamlara jeda berilýärmi? Jeda berilen ok. Epstein'in ödem diýer gedip berdilen maglumatlar bar häzir Izrailiň içinde. Inte şoň öldürilendigini inte suud edilen oklar. Şoň öldürilendigini inte dogul suud edilen ok. Inte şoň üstünde birgiden soralar ýüze çykyp otur da. Diňe şoňa bir näçe çağalar getirip beren şo Maxwell diýip bir aýal bar. Ghislaine Maxwell. Diňe şoňa türme tutsagy berildi. Ona min ha arada Kanadalı bir blogger Toronto şäherine şoňa duşup ilki meňde käbiriň pikir etmeňiz mümkin. Aýyr meňde şaýallar diýip. Ýok, gidip bar ýa ýanky aýal bolan. Ghislaine ýa ýanky blogger Kanadaly Toronto şäherine. Ghislaine ýa bolan ýanky Ghislaine Maxwell şeýdi. Ha diýip öwürlýär. Ady Ghislaine bolmasa öwürülmedi, ha diýip öwürülmedi. Ýüdi edil şoň ýüdi, şol aýalyň ýüdi, şo Ghislaine Maxwell diýip şol ýanky görgül çağalary ýa yetkinjekler gyýyllary Epstein'e getirip üpçün edip näçe ýyllarça çağalar getirip beren aýal ol haram aýal. Şoňa 20 ýyl türme tutsagyny berdiler, ýalňyşmyan 20 ýyl. Indi şo türmede otur diýip düşünülýär ony. Kanadaly bir blogger aýdýana görüp ýydyna düşüp barýar da bara. Meňdeş görüp bara. Ghislaine näme ol? Ha diýip öwürlýär da. Olamay diýär, siz şo Ghislaine Maxwell'lämi diýär şol näme Epstein'in Epstein çağalarını üpçün eden aýallar siz diýär. Ha ýok meňde şerak görensiňiz diýen bolýar da. Onda at tutulanda näme üçin ha diýip öwürlýär. Şunu ýalatlar bolup dur. Indi men diýjek bolýan adam Epstein'in faýly ýalan datlar näme üçin çykarly ýene bir gedek ýatlaçak bolýan bilen şol aýlygan şeytany planlary bar. Bu men düşünjem, men garaýşym däl. Bir giden ýa-da ekspertler şunu maslahatlaşýarlar da. Şolar şu faýllar çykarmak bilen şol jenaýetçiliklaryň üstüni açyp ondan şol günäkarlara jeda bermek üçin diýerler da. Bolýa eger şeýle bolsa näme üçin näçe adamdan ady geçýär üstüni garalap oturýarlar. Näçe jenaýetçilikler görkezýän zatlaryň üstüni garalaýarlar. Şol aýaldan başga bir adama da henüz jeda berilen ok bolmasa näçe adamdan ady geçip dur, näçe zatlaryň üstüni ýa-da açyp bolýar. Açaýyn diýsen, ýa-da açyp bolýar. Şo garalanan zatlaryň üstüni açsaňa. Ýöne bu taýda näme görülýär? Işarat görünýär. Diýmek bular näme diýär? Şo ine jenaýatlere bar hawa, üstüne garalaýar. Jenaýetçileriň kimdigi belli, ýöne hiç etne jeda beremdi. Hiç etne jeda beren oklar. Onda näme üçin diýerler ka? Ine edýänimiz şu diýen düşünjäni biziň beýnimizde ornaşdyrmak üçin edilýän bolaýmasyn diýen sonra ýyza çykanamy? Hawa çağıyanlar bar. Hawa çağa doraýanlar bar. Şolaň kimlerdiklerim belli. Ýene şolaň hiç ne bir jeda berjek däl. Şunu edýänler bar, edýän güýçli. Sahnaga gyrtynaklar. Şolaň hiç ne de jeda berem da edýärler. Näme üçin? Tebäp geljek dedi biz şonu etjek edýärler. Bilam näme alamaty? Şola adam ödüni legallaştırmagyň ýolundaky ädim. Uly ädim öyle. Adamlary şeýdi öwrenişdirýär. Şol ýöýte planka bar, şo plankany galdyryp öwrenişdirýärler. Dana homoseksualizm diýilýän adam ödem odal. Şo kesellik pataplanýardy. 70-nji ýyllardan odal. 74-nji ýylda Amerikan psikologlarynyň assosiasiýasy diýen gurama şonu legallaşdyrdy. Ýok bu keseller, bu bolaýmalar, bu bir orientir diýip legallaşdyrdylar. Soň näme etdiler? Soňlaryň nikahlarına ruhsat berdiler. Onam legallaşdyrdylar. Soň näme etdiler? Bulan çağalary gyýylyk almaga ýa-da ugullyk almaga ruhsat berdiler. Soňam olaňam köpüsi zorlaýanlar bolup çykdylar. Şolaň köpüsi. Şoň ýaly statistikaň üstü açylyp dur. Şo gey diýenler nikah baglaşan geyler, kiçik çağalar, gyýylar ýa ogullary, oglanjyklary
ogulluga ya gıyıllıga alsalar, insonuna şolong aňyrtynda zorlamak, jyntyda aýdan el gatmak ýalda atdan üstsaçylýar. Şonuň köpüsi awlabasynda şol ýalda atlar ýadyr ýüze çykarylyp otýar. Ona bir legallaşdyrdylar. Averto'nun plankasy bilen düşünje wada alımda. Yani jemgyýeti adamlaryň psihologiýasyny islenip bir erwetlige yaramazlyga uygunlaşdyrmagyň metody bar. Psikolog metodlary bar. Şoňa Averto'nun plankasy diýilýär. Ol alym taýdan öwrenilen, alym taýdan hem ulanlyp ýörülen düzgün metod o. Inni häzir gorkudy döredýände şu çagyjylar, şu çaga dogrulayjylar inni şularyň özüni legallaşdyrmak taktikasyna geçdiler. Yani faillary açan bolup, şoň aňyrtynda hakyky jenaýetkarlara jeda bermeýän, hakyky jenaýetçiliklere degişleri atdan üstünem garalap jemgyýetçilikden gizläp, jemgyýet hem onu talap edýär, onam açan oklar. Men hadi edýänimden şu diýär, isleteňiz suwda da berýäň diýär, suwda berseňem hiç ýyl ütýän zat ýok. Prokuratura berseňem hiç ýyl ütýän zat ýok. Jenaýetçilerim jedasyz galdylar. Jenaýetçilerin pidalaram ýitirme edildiler. 100 miňlerçe şagalar ýitirme edilýär. Olaň atlaryny üstem garalanýar. Olaň jesetlerini ýerde näil kislatada eredilipdir. Näil kanalizasiýa guýulypdyr. Etler nirden çıkarılıpdır, ügeleyen etler olar neme ip hemmesini yetişýän nälerler. Onun eti nirde ulanylýar. O barada da käbir maglumatlar bar, ente o barada aýdýan aýratyň gepleşik etmeli bolýar. Bu gaty uly temada. Şu zatlara bar ya, iň soňunda men adamlar pikir etmeýän bir göräýme İran hawa ruhanlar otýar. Hawa otýar, şota haramdadylar otýar. Hakyky diktatorlar otýar. Bana etin üstünden bombalamak bolany kim etdirýär? Näme şunu diýär? Ha şolong edýän urşy ana ortadan finansiýa edýän. Finansiýa edýär da Ukrainada. Şolong taýyzlaşyna garşy, şolong oýunjagyna garşy. Ha olara barp ýatan ganym düşman bolýar, olara häzir sanksiýa girdimeli, ortaýa çök görmeli hemme taýdan. A bilen edir şolar ýaly edýän işlerine de göz yummaly. Nämemişin? Bular demokratmyşyn. Ha bu demokratmyşyn, ha bu çagy ýämişinler, ha bu çaga dograp ýörenlermişin, atlara mana faillarda da barmyşyn. Ay borlaýyňa da göz ýumaýarlar, bular demokrata, bular özlerinde demokrat diýip ýörer, şeýlemi? Ha bu hemmeni hatabatlarda da demokratlar diýip görkezilýär. Ha bu bilen öz ýadan hatabatlaryny. Ha bu bilen öz elindäki öz garamagynyňky ol guramalar bar, o beşedi bir giden pravadaşytny guramalar nämeler diýe. Olaňam ýaýradýan hatabatlaryny bular ügülýär, ýa bu ügülýär, bular demokratlar hökmünde ügülýär. Ýöne şu hatabatlarda şulaň çagymak, çaga dogrulamak baradaky eden jenaýetçilikleri agdalýar. Ýok, agdamak bolany. Hatabatlara goşulmaýaram şolar. Goşulmaýaram. Şolar hatda deňe geçiriň diýip alada da etmeýär şo guramalar. Bolmasa şolaň borjy alada da etmeýär eden o. İnsonda näme bar ya? Ha olara erwet. Ha bulardan adrak jenaýat edýär ýa bolýa olara erwet. Olara buğmul, olara dargatmaly. Hataýam dargatmaly, Eýranam dargatmaly, Orfiýadam dargatmaly. Şu mäjitleri goýmaly, şolaram dünýä agalyk etmeli. Şunu isleýäňizmi? Şolary ýalda isleýäňizmi? Onda şoňa bar ya. Onda şoňa bar ya şu zatlar. Ine şu zatlaryň ýükleri bar. Entägem men käbir ýöne esasrak zatlaryna gadak goýdum da şu wagt. Şu zatlaryň hemmesiniň ýükleri aňyrlaryna şolar ýa ellerde. Şolar ýa eller bilen şeýdip şekil zat edip oýnalyp otýar. Düşünürip bilenlerini umid edýän şu zatlaryň baglanyşynyň iň bolmany esasy jahetlerini, esasy böleklerini. Düşünmek zatlaryň da bolsa geljekde bu temalary ýene dowam etdirer. Öz pikiriňizden gaýrat ediňde tefirler bölüminde ýadyň öz pikiriňizden paýlaşyň. Şunukça da näme edeli? Biz näme gali? Häzir mundan beýle inniki boljak wakalara ýene dämek gali. Häzir Izrail bilen Amerika ýene hüjümlerini dowam etdirip otýarlar. Eýrana garşy. Eýranam jogap bermegini dowam etdirýär. Ha o bir näçe goşun ýol başçylary ýok edilipdir. Hatta ruhy Eýranyň ruhy şaýlan ruhy lideri Ali Hameneý ýok edilipdir.
Ýöne oň bilen o döwlet duranok, o döwlet özi işini betedenok. Rejim özi işini betedenok, garşylyk görkezmegi dowam etdirýär. Indi buň soňy näme bilen gutarar? Eýran döwleti döwlet hökmüne syňarmy? Syňsa onuň Türkmenistana we Amerikada da ýetirejek täsiri nähil? Meni geçen gepleşimde aýdypdym. Türkmenistanam şol şökerilmeli, bulaşıklyk döredilmeli, ýurtdan sanawyna goşulan diýdim. Şo barada diýdim, ýürüter makala çykypdy 2020-nji ýylda diýdim. Şu indiki gepleşimde biz şo hakda gurrun ederdiýdim bolýan. Häzir Eýranyň üstüne şu hüjüm bilen baglanyşykly wakalar ýüze çykan soň, o gepleşigi men radarak ýa-da düşürmeli bolýan. Ýa-da düşürmeli boldum. Ýöne o tema barýar. Ol ne öz boluşdygy ne şu gepleşikliň dowamy hökmünde bolar. Boron adamlar Sinda Muhammedyň dowam etdirýär. Häzirki dartynly wakalary, pazjygal wakalary pikirlenmeden kommentariýa bölümine ýazýar. A buna durmadyk bolsaňyz gaýrat edip, a buna durýar. A bilmeýän tanyş bilişleriniz bar bolsa biziň kanalymyzyň gepleşiklerinden habarda adamlar bar bolsa da gaýrat edip paýlaşyň. Uly haýyş bar edibiljek kömüňiz ana şondan ibarat. Häzirlikçe de üns berip dinläňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.